Salam aleyküm vatandaşlar. Efire hoş geldiniz. Aleyküm selam, aleyküm selam. Gowymy ýagdaýlar watandaşlar? Bugün menden başga efir açjagam bolan ýokmudy mende. Şoňa men efir açayım dedim. Dün akşam açyp bilemok işim bardy. Bugünem köpemez, bugünem bir saat, bir ýarym saat. Nime habar vatandaşlar? Taze gelenler hoş geldiniz. Vatandaşlar kıyın görmeňler efiri paylaşaly. Mekan gowmy Işleriň oňatmy sesi näli normalnymy gel oturanma ses görüntü Aleýkim aleýkim. Ýazyň arkan ses gel oturanmy görüntü normalnymy hemme zat gowumy? Bir e, nimeden geçirelik hani. Ses, görüntü normalny. Efirleri hem paylaşaly vatandaşlar. Vatandaşların köpüsü hem artık bu efirlere giresi hem gelmedi var ha. Ses normal dedi. Bular bara gel oturan. Vatandaşlarymyz bizlere garaşyp oturan aktiwistlere. Kaçan şular herekete geçerdi. Ama 10 kişi 20 kişi bilen iş sat bolmady. Şony bilmediler. Habary yok pirmeni halk bolup e, nime bolup millet bolup pirmeni ortaya çıksak hemme zat şu halkın elinde. Her gün aýdyp geçýämiz wara. E, misafir misafir ýaýyny açyk duranmy watandaşlar? Görüň kany, şony hem bir ýazyp goýarsaňyzlar. Salam aleýkim doganlar. Aleýkim salam Narmyrat. Normalnymy ýagdaýlar ýagşymy? Açyk. Ýok dedi. Ýok. O nädip ýoga? Narmurat sen açyk disen biankylary ýapyk dedi. Ýani ikisi açyk, ikide ýapyk dedi. Açykmy ýapykmy nime? Misafir ýaýyny. Wrode by ne açyk duran. Zaprosa geldi. Ýöne internetiň Selam aleýkum Bagtyýar eke. Essalamu aleýkum hormatly ildeşler, hormatly watandaşlar gowmy? Normalnylar mı? Şükür siz näle? Işler gidip durma. Ýagdaýlar ýagşymy? Çagalar, çowlar oňat magtyklar. Bolady, bolady şükür şükür bara. Käwagt janymyz ýanandan gülemiz, amma içimiz ýanyp Näme? durandyr bara. Gülmekden hem aýyrmasyn ýa. Diňe sykylyp ýörmelimi? Biraz gülübem göreli ýa. Aý, inan ki akşam akşam bara dogry gürrüň deslere может ýalan maňa ras. Aleyküm salam. Gejesine bara owa Türkmenistan düşüme girip çykdy bilesämi düşüme hakyky düşüme girdi bilesämi kynçylyklar nanyň oçurlary şu koýulan wideolar dagy düşüme girdi bara. İnşallah Soň yzymyz näme? oňat bolup gidjekdiris şo ýüzden bu girendir. İnşallah inşallah şony kitap bolsun bara nesip bolsa koneçne her tarapdan möwç alyp durupmyz bara aktiwistler bolsun oppozisionerler bolsun e, nimäniň içinden bolsun Türkmenistanyň içinden bolsa hem 5 kişi 10 kişi Hudaýa şükür normal çykyp durupla bara. Bak Şuny kitap eke bir he şey. Bir gidibä göre, gidibä bilemizok düýşümizde bir göreli, şoňa bir rugsat etsinler. Hawa, huşumyzda görmesek hiç bolmasa düýşümizde göreli. Şoňam aljaklar-a elden. Biraz zat etsek. Ýa düýn şatlygyň zadyna girdim. Bak deke. Iki sany aýal sagat näçede? Ikilerde timi? Üçlerde timi? Iki sany aýal bir-birinden beter aglaýar. Waý, men çagamy göresim geldi. Da çagamy göresim geldi. Men diňledim, diňledim da men soň ýazdym şatlyk diýdim. Öýle diýdim, zat bolyň sen diýdim bir Allahly bolyň zadyň, Allahyň bar bolsa diýdim. Dini uýan bolsaň diýdim. Öňem soraberdim-de, sen diýdim, maňa sora, jogap bereň diýsem, beren gel diýdi. Bardym-da hem din barada gitdi-de, bir owgan girdi welin, oň dini barada bir hili oskorblýat etjek boldular. Soň sen diýdim, Şatlyk diýdim, hakykatyny sözleseň sorag berjek diýdim. Sözle, hakykaty sözleseň jogap bererin diýensoň, olam sözle diýdi. Soň Men aýtdym çagaň çagaň hakyny iýmek, ýetimiň hakyny iýmek, halkyň hakyny iýmek näl adam bolýar diýdim. Günäsi näl bolýar diýsem, dokazat edip bileň sen diýer aga. Ýa günämi ýa bolmasa sogapmy diýip aýdanok dokazat edip bileň. Ýa dokazat etjek diýdim sen aýt diýsem, öçürip zyňdy-da. Soň düýn ýene girip aýal maşgala ýyglap otyr diýdim-ä. Diňledim, diňledim olar owadan gepleýär-de. Şatlyk. Şatlyk diýdim owadan gepleň sorama jogap berjek dämi diýsem. Bular tutdular wahabist diýip. Bular şon ýaly-da hakykaty gepleseň çykarar primeni-da hakykat diýen tegine Kimaly Beko hoş geldiň dogan. Hoş geldiň Bagtyýar Beko. normalmy? Hawa şükür Bolat sizler kimdir? Näme janym meni Bagtyýar eke. Näme janym meni bileňizmi özä çagamy görübilemok diýip aglap otyr. Ýa Şatlyk kim ýa aslynda normalda oňa aýdar ýaly Tamam bir adam göwün sygandyr aýdandyr. Ýöne men bu ýerde Şatlyga soragy bersem, olar meni atyp urdylar-a. Şo Şatlygyň efirine girip men aglamaly dälden talap etmeli, hakykaty aýtmaly bara söz azatlygyňy ulanmaly. Owa kim olar prezidentmi? Bagtyýar sesimiz gelýärmi? Sesimiz gelýärmi Bagtyýar? Biz awtobus Sesiň gel oturan gel oturan nauşnikde özüňem. Hawa, awtobusdaýys da 35 kişi. Şimdi boşadyk bizler. Çünki zadal gitmişlerdi bizlere. Basdylar da ýolda tutdular, oturma izin isterler, zat etdiler. Yani iki bir Hazırmy? Hawa, şimdi boşatdylar bizler gidiyoruz. Sürekli seni takip ediyorum da prezident gelecek de zat gelecek ne oldu ne koydu. Var mı bir gelişme falan filan dep onun için takıldım ýene tekrar sana. Ýok gelişme ýok Beko gelişme ýok bilesem. 35 kişi Türkmen yani Rize'den neresi Rize mi? Erzurum. Erzurum'dan dönüpmüş şimdi yolda şimdi avtobuza bindik. Ha, boş boşuna yani azap görüp boşum çıktık yani itin azağını görüp gezdiler valla. Hawa hawa uzak ýerlere aly gidediler karoç ýene kowaradylar öz rashodyň bilen pul töläp gelmeli awtobuza. 300 300 TL awtobuzda 300 TL aldylar yani bilet 300'den. Boş boşuna baksana neler oluyor neler koyuyor. Şimdi şurada bir bizim bir arkadaşlar vardı yani aktivizlere katılmak istiyorum falan filan öyle şeyler. Ee, bir de zadı sordular benden. Ruslar arası korumasını falan nasıl yapılır, nasıl koyulur. Dedim ki ben seni tanıştıracağım, sen o çocuklarla konuşursun dedim. Allah artık yani gitmek istemiyorlarmış da. Allah biz giderken de e, öbür abilere de dedik ki biz tutulduk ne yapsak olur nasıl çıkabiliriz? Onlar dediler ki 2-3 günden çıkarsın dediler. Yok. Artık yani Türkmen olarak da yani sılaşıyorken itin azarını verdiler. Yok yok az Türkmenleri var Doğan hiç ýerde hem primerni sylamydylar. Bilesämi nime üçin ene şu prezidentiň ýüzünden. Yok Ene şu günlere getiren şu adam şu haramzada şu. Aýtdyk biz Türkmen falan. Türkmen sikip dura yok dedi yani Türkmen bolsaň dedi sikip dura yok dedi. Öyle biliyorlar. Ay küfürler küfürler işte bayağı bir Obşim ölmeden çykdyk şoňa da şükür etdik walla. Ölmeden Beko çykdyk men şoňa saňa da bir zat diýeýin doganym gara biziň ata watanymyz bar öz topragymyz bar enemiz atamyz bar biz o ýurtdan gelip bu ýurda biz sygynyp bilmeris-ä dogan diňe börek biz işlemäne geldik-ä. Aynen. Şimdi Zrastvuy, e, zrastvuy Zarina. kamera Doğru değil mi? nasıl Doğru. çevirme Gara tabii kamera nasıl çevirmesini bilmiyorum. Olmasa çevireceğim de yani ışık da kapalı yani böyle adam da Yok dolu. yok gere gerek yok promensler dapustim katılacak olsanızlar barajı hakikada hakikat desenizler boldu. Ava. Şu halk turan vakti promene koşulsanızlar E, boldu sizler valla özünüzde görüyorsunuz. valla resveçilik e, adamlarda pasport yok. Ova azap Ha? veriyorlar. Pasportlarını yitirmişler. Döne pasportta yürerler. Valla o kadar insan çokmuş ki daha var içinde de 200-300 kişi var. Biz ikinci e, ikinci yeri gönderme ne yeri gönderme mi? Geri Geri gönderme gönderme merkezi. e, geri gönderme merkezi 2'de olduk. E, bir de daha 300-400 kişi varmış. E, bizler de 200 kişi kaldı galiba da bizler de pasport olduğu için biraz olsun pasport olsa da bir faydası değiyormuş ha. Dedik ki yani biz yollar kapalı olduğumuz için de yani şey yapamıyoruz. Valla avukat tutacak olduk. Avukat da yani 2000 dolar kendi avukatları varmış içinde. 2000 dolar dedi. Dedim ki ben 2000 doları 2 senede kazanıyorum. Yani o kadar param yok dedim o. İstesen dedim 10 sene saklayın. Bizi kızıklantırmıyor dedim. Bu kadar para yok çünkü. Yok. Distributinli yok. Durum kötü. Yani Advokat zaten Kara ha. advokat kime gerek? Yani pasportu yok, e, pasportu yok, kimliği yok var ya. Ne şolara Aa, gerek ola evet denesler evet. pasport var. Sizleri kovaradı bilemem ben o kovaradı. Ama Ya yollar tamam açılan da vakti eğer açılagaysa hiç kimi kovar mıydı? Tamam da şunu da yani bize çağırdılar ki tek tek çağırdılar. Ee, ana davay avukatımız var. Kendi aramızda avukatımız var. Bunlar şey yapıyor. Dedim ki kızıklandım da. Dedim ki tamam e, ne kadar at, yani şey yap veriyor, çözüyor bu işi. Mesela çıkarıyor bizi desem. Dedi ki yani 2000 dolardan başlıyor. Sizin zaten pasportunuz varsa 2000 dolara hallederiz dedi. Dedim ki yok dedim aman dedim o. 2000 doları ben 2 senede kazanıyorum zar zor dedim o. Yok dedim ben istemiyorum. Dedim ki bekleyeceğiz dedim Ankara'dan ne zaman haber gelince bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Valla. Çok şükür yine Ama de köpsü azalmış. köpsü bara korkuza da ne şunu ki karoçi gitmişler kovar mıydılar advokat tutmasanızlar bol mıydı? Bunlar pul Evet. işleyecek düşündün mü? Aynen aynen aynen. Bilmiyorum şimdi bizlere e, şey verdiler. E, bir aylık e, zat verdiler. Giriş çıkış yapın diye. Bazen kişilere bir senelik şey verdiler. E, senede nereye gelip gitmeli? Atmetka geledi. Bu o Atmetka'ya e, Bursa'ya bir yere opşum 15 günden gelip gitmelimiş. Şu Ne? berlen Valla yere, berlen yere varayım Doğan. Nere evet hazır evet. nereden kaydan olsan, Erzurum'dan kaydan olsan Erzurum'a varayım. Tamam da yani yolu yolu yani 20 saat 22 saat yani yol var. Yani bu kadar yol çekilmez de yani her 15 günden Erzurum doğru yani doğru 600 Erzurum yakın yer ama o yok Türkiye'nin bir yani çeti o. Türkiye'nin bu çeti yani E, biz yarın şimdi saat 8'de miydik? Yarın 8'de mi öyle gelecekmiş? Bu otobüs mü? Yani çok uzak yer yani 15 günden geri gideceksen yani 2 gün 4 günün lazım. 4 günde gelip gideceksin. Şonuň üçin Valla vatandaşlara aýdaman bara hakkymyzy primeni hukugumyzy talap edeli. Bizleri bara küçükçe hem gören yoklar. Küçükçe şoňa düş köpüsi düşünmedi bara itin maňa değmese e, maňa değmedik yılan müň yaşasın diýip ýürepdiler bara. Kaçanaça ýürecek o? Kaçanaça? Pasportu yoklar var, dokument yoklar var ine. Ay efire gir otanlar. valla hiç yani bu durum valla çekilmez. Tuvaletin içinde, yiyecek içeceğin içinde koku, moku hiç. Bir de yani biz e, Ah. Afganların içinde, Suriyelilerin içine tıktılar böyle ayrı ayrı şey yapıyorlar. Suriye Afganların içine tıktılar. Uruş, kavga yani içinde de yani kesişip yatan da çok, e, birbirini dövüşüp yatan da çok, yattık yerine sıçıp yürüyen çok. Ey, o kadar şeyler gördük ki insan yani dayanamaz yani. Vallahi dedik ki artık ne Bu yapacağız bilmiyorum. Makara Beko, bu bara prezident o, keyfine geldi. Bilesem prosto izleyici bolup geldi. Valla Halka bir bizim peydası hem peydası hem değeni yok. Ne yani pasport beri oturan ne pasport uzadı oturan ne vatandaşlar e, halka kömeğe de oturan bara. Ondan soň oturyp ýene aýdadylar Arkadaga şöhrat dedi. A belanyňam bir sapy saňaýam bar-a. Arkadagyň seniňki dek bilet. Arkadaga şöhrat bilet. Arkadaga şöhrat. A irmedilermi bara irmedilermi hezil edip Türkiýeden gitdi dany bilet ministrler bilen futbol oýnady hezil edip bara halkyň gözüni çykaryp telewideniýä koýup görsün şular dep bara. Valla çok ayıp yani. Menä men prosto kara bir minut diňläp gör prosto diňläp gör ine kara demokratiýa diýen ýurtda kanda geplidler ine kara. Benim isyanım abi yönetime. Ülkeyi yönetemiyorsa Meniň isyanym dedi Millete, dewlete, halka emez meniň isýanym dedi nemeye dedi. Yönetene dedi, yönetene. Kardeşim yaşım 77 in o koltuktan. Bırak daha yönetebilen varsa çıksın. Yolu kapatma. Ben buna karşı. Demokratiýa şuny kitek bolady watandaşlar bara muny kitek o susyp korkup primerne kaçak bolup ýüremeli emez o kaçana çe. Kaçana çen kitek korkup oturjak ýeter diýiňler o ýeter eý bora. Böre keýpine geledi keýp sapasyna geledi bile. Aňyrýa barma ministrler bilen futbol kakmaga barady bile. Ondan soňra halkyň gözüni çykarmak üçin bara ana bu telewideniýä koýup görsün gözi çyksyn diýip. Aýdyber Beko. Alo ses geliyor mu? Geliyor Gel geliyor. oturan gel oturan. Bahtiyar ses geliyor mu? Geliyor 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 aýdyber. İçimizde e, içimizde şeyler e, oturdu bir iki tane Arap mı öyle şeyler. Valla konsolosluğdan Araplardan konsol İran İran. İran'ın konsolosluğu geldi dana adamlar 3 gün 4 günden sonra Aleyküm çıkarıp aleyküm vatandaş. e, konsoloslular geldi. 3 gün 4 günden sonra adamı çıkarıp gittiler var. Yani öyüne gönderdiler. Direkt yani öyüne göndermişler de. Yani başka bir yurtlarınki sırası adamı düştüğü zaman geliyorlar. Konsolosluğdan geliyorlarmış. Oradan güpür tapır alıp gidiyorlarmış. Ine hökümet kanda o alyp barmaly özüni. Hökümet diýende şony kitek bolmaly. Köpüsi bilmedi şo owa sen düşdüňmi seniň iziňden konsul barmaly. Evet evet yani öylemiş yani düştüğün zaman e, konsolosluğa haber verdin mi onun e, annesi babası konsolosluğa haber vermiş konsolosluğa şeyi aramış buraya Erzurum'u aramış Erzurum'dan hemen çocuğu tapıp alıyorlar. Allah Eý yani pälwan var mı? boş gürleme diýen bar-a. Boş gürlämiz ýok hakykaty aýdyl oturan hakykat aýdyl oturan düşün Bastik. ossam şoňa eý. Bastik bir minut. It bile it. Yok bir minut. Bastik. Boş Öyle gürleme diyen de insanlar bu de biz börde gürles de. Yine anarda gürlenlere dem elinden näme gelen bolsa çıkardany. Valla çocukların hepsi de biz yolda olduğumuz için bazı yerde telefon çekiyor, bazı yerden çekmiyor. Herkes yani konuşma istiyor. Bir sürü çocuk var. Bir de Aftoz'da başka da adamlar var da konuşmak istiyorlar da bilmiyorum yani telefon çekmiyor Indi fazla. konu O yüzden yok yok konuşu sizler avtobusda bolsaňyzlar bara e, neme erteňmi öýüňizlere barandan soň ýatyp demiňizi alyp ondan sonra arkaya her gün her gün bolmasa hem çirizye nefir açlady. Şonda primerine gelip ýagdaýyňyzy düşündirseňizler bolady. Ya Hazır e, avtobusda zaten e, bolsaňyzlar zaten çocuklar Bunu girecekler. Herkes görüyorlar. bunu Herkes görüyorlar herkes. Bastik. he. Beko'nun Nur Ağa'nın nomerini bereli de Nur Ağa advokat var şu zat diye de Yok böyle ben e, sunma Nur edildi Tamam, e, Nur kömek eder. Ağa'yla biz Nur Ağa'yla şey yaptık yani biz tutulan günü Nur Ağa aradık ki Nur Ağa'm dedik yani 2-3 günden sonra çıkarsınız falan dedim. Zaten çocuklar gözüküyor galiba da. E, Nur Ağa dedi ki yani 2-3 günden yok öyle değilmiş valla. Hemen 2 gün Tuzla'da sakladılar aç susuz. Ondan sonra Abduz'a hepimizi elimizi ayağımızı bağlap attılar Abduz'a. Öyle yani gittik Erzurum'a. Erzurum'dan hem geçtik galiba değil mi? Erzurum o, 70 Yok yok kilometre uzaktaydı. Kovarady kowar kowarady az baka ýollar ýapyk duran wagty bara kowarady ama açylan wagty Ha, yok. öňki var açyl, e, açylan wagty soň kowary başlady tutulanlar kowarady soň. Birinji gezek, ikinji gezek goýberýärler. Ondan Yani soň kän bir ayda aý, iki aý tutýarlar. çocuklar var. 6 ay 6 aydan beri yatan çocuklar var mesela. Sizler 6 ay yattınız ha değil mi? 6 ay mı? Ne zaman tutuldunuz? 5 6 ay 5 günde. Ha, 6 ay 5 günde koyar 6 ay kişilere. 5. Bular ikinci. 6 aý bolanda Ava, zatdyr. yani yatma. 4-5 gezek tutulandyr ol dogan. Yok Kime yok o istek birinci vereyim? gezek tut. Birinci gezek tutuluşmuş. Ha, az bir mutaz. İşte. Kovardym kana kovardym bardymy yok bilmenden vatandaşlary efiri paylaşaly. Ene şony kitek e, aleyküm aleyküm Farhat. Men efire girip bilmedim dedi. Beko sen çık men dur bir minut o. Internetiň barmy sende paka? Beko. Doňdum. Doňdum. Doňdum indi men ýol ýolda bolsa şony kitegene watandaşlar göroslar ine türkmen halkyň ýagdaýy şu. Ýa Meli bak meli diýek paka. aýdene menem ýatyp çykdym 20-30 sany oglan bardy ynanmarsyň ýa aýtsaň ýalan sözle diýýär-de aýtsaň. O şu 10-15 sanysy narkoman o aga. Ynanmarsyň 10-15 sanysy narkoman. 10 ýyl, 8 Neme ýyl az. gezip ýören oglanlar özlerem. Öýle bir zat etdi o. O gereksiz itlere meňzedik ha. Börüniň Türkiýäniň itlere meýil ha. Bizler wapşe hukuk kanunymyz bar eýesiz äli. Awtobusda internet bolmaly neme kim aly Beko. Beko men primerno Istanbuldan gelen wagty awtobusyň özüniň Wi-Fi bar. Eger şony smotrya kanakan awtobusu hökmediň kimi nimeden nime haly kat katnap ýüregemmi ýokmy bellisi hem ýok haýsy awtobusly. Ya hemmesinden bolaýmykan İbo, İbo mu internet Wi-Fi? Ýok ýok hemmesinde bolmady indi kandak. Eger şo nimeden kaýdan bolsalar bilet alyp nime haly şo özüniň awtobus stoýankasy bar. Otogardan. Otogardan kaýdan bolsa primerno şonda bolmaly. O Wi-Fi bolmaly. Ama olam dogry dürüst ýolda ýolda gidip oturanda ýol dürüst tutmady. Menem neçe gezek e, girdim karoçe o girjek oldum bolany ýok. Boldy ama çekişi pes de. Ya bu ara bak diýek bir zatlara etmese indi wapşe mena kellämem gutardy. Üye gidesim gelýär, çagalarymy göresim gelýär. Öýli bördenem görüp Bekony. ýörsün, bir ýana gidip dur. Börde boş boşuna aýlanyp ýörse biz. İnsanların Hak minnet hukuk e, dayanç dedi. Girkan efire girecektin yani. Yüzüňi görkezmek hökman emes sesiň çyksa hem boldy wara. E, boldy indi ýüzüň hem çyksyn, sesiň hem çyksyn, özümiz hem çykaly. Yeter o, yeter vatandaşlar var. Kaçana çam 12 tak bokulayıp ýöremeli bara. Hwatit indi, hwatit ey. Ýüzüm çykmasyn, sesim çykmasyn. O, özüm hem çykmayyn, ýataýyn tezil edip. Duysa men girip bilem yok dedi. Kan edip girip bilen ya 2000 ne, ne, ne işte bir pat bir şeyim var o ay. 23 min te pat bir şeyim var ekene. Ne kovardım ben hazır. Nime çıkıp geçsin dedi. Zat görmedik görüşümüz milletimiz var dedi. Kara peste misafir yayını var. Şoňa bassaň özüm aňa zapros kowarad eger bilmin oturan bolsaň. Şoň üçin nimäň bar eken? Nime hala? Pat bir şeyin var eken. Birinji eze giren ýok sen TikTok'a. Men ha bak diýek zat diýjek bolayyn da bu köp erkeklerden içimizde var da fazla erkeklerinden şu aýallar hereket ederim ka diýen de ýaman gorkak o erkeklerimiz. Önde bir maşgala aýal maşgala girdim ey bir Türk izwase dedi. Öýle bir jalyman ede düşüniljek bolen hem aýal maşgala maňa tarap gelýär hem erkekler maňa tarap gelýär. O diýen sizler bir tamam aýal maşgala naçar olara zat diýip bolmaz ýöne erkekler sizlere näme? Şo-da bizleriň bizleriň wara döwlete döwlete garşylyk ýok ol döwlete emes bizler hökümete ýöne ýönetenlere garşy garşylyk bar wara. Bizler halka döwlete oba köp saýda da watan dönükleri diýip. Watan dönükleri nimeligini hem köpüsi bilmedi. Ýa bilip aňyrsyna ýetelerde. Adamyň Ýok, näsini ey, oýnadar? bilmeýän, gara bilmeýänler bar halyýam, bilesäňmi, oba karakana köpüsi TikToka kanda girmeli, kanda katylmaly, kanda kapatmaly, şo zatlary bilmediler oba. Osnovnoý nime, karşylyk diňe şo TikTokda gidip oturanlar, biram YouTubedan gidip oturan ine. Köpüsi şo kommentariý ýazmaga gorkadylar, göressene ýagdaýy. Şunikde ýagdaýa getirdiler ki bara gorkuş diňe gorky. Aýdaňyzda TikToga düşünmeýänler bar diýip siz bir gündizine girip görüň. Diňe türkmen bolda ol TikTogyň içi diňe türkmen o. Hawa ýok diňe türkmen göre oturmanyň o. 70 ýaşly aýal maşgalalar bar. Bar bar 70-em bar 60-am bar 50-em bar biraz maz bir utanmala utanmala. Ertäň bir gün baranda nemşe etjek-ow ertäň bir gün bara. Şoňa aýdaýyn näl bir aýal gyzlarymyz zaýalanyp otyr. Wallahi ýa men şulary meň ýa doganym alybiler ýa bolmasa dostum alybiler. Indi soň nädip? Meniň bu efire girip oturanlarym mine hökümete garşy çykanlarym bara hazir ne doganlarym gepleşedi ne goňy garyndaşym Ne klasdaşlarym, ne dostlarym bar. Hiç haýsy bir zvonok, zvonok edeseň daşy zwonogy hem almydylar bar. Vallahi men şuny ýaly. Bir enem atam bilen gepleşeýle. E haý sen indi bir öňki tek ýüzüňi açyp çykyp oturaň ýok dana. Eý. Men o zatdan däl, ýadadym aý, men indi çekiläýsemmi diýen ýa Düşünmeýär. Vallahi düşünme. Sabır kasam doldurayın. Öň bir estağfurullah geldim. Bakta öyle bir men gyzdym da bileňizmi estağfurullah geldim. Ey gele bulan Soň bir arada yok bolup gitdiň sen men bilemen o. Çoluk çocuğu var bileňizmi? Prosto şondan zat etdim. Bulan etmelisi var. Yalakalan etmesi. Yolda tuteňden injik Garaňkyrak ýere geçireň, hamyny sypyreň goýbereň. Bulaň etmesi bul. Ýak, o onýaly zatdan wapşe degmeli. Prowokasiýa gelmeli emez Narmyrat, bular şony isle oturan biles. Şony isleýär-de, menem aýdaýyn aç, çoluk çojugymy düşünen bir azjyk ynsanlygymy düşünen-de. Etmesi bular ene onýaly etmeli-de. Eý, bara watandaşlar efiri paýlaşalym oba girjekler ýokmy başga? Geliň kaçan aça susup oturjak hiç bolmasa şuny kitak bir efirde bir dertleşiň ow efirde. Indi menem menem primerno wazgeçjek boldum bilesämi ama oturdym hany ýene şu çaganyň gelejegini pikir etdim. Owa ke çaga o taýda ulalsa bara Soň bizeriň görjek günümizi göredi şolaram. Başga üýtgeşik zat bolmady. Şolaram oçura durar, ýagaýam durar, unaýam durar, pulaýam durar. Kim bilsin bizden ýetdi beter bolar aly. E ýollar da açylaýsa bagtyýarka Türkmenistanda adamam galmaý walla. Ýollary kere meniň pikirimçe haly açmady bara ýollary açan ýagdaýda mene şu kaýda oturan adamlara oňa dil haty ýazdyrar haly Türkiýä barsaňyz o aktiwistlere goşulmaň oňa goşulmaň muňa goşulmaň goşulagaýsaňyz karoçi yzyňyza getireris olaram bolýa bolýa çykmak üçin bolýa diýip oňa golam çeker nimem ýazar. Ýöne şon ýaly edediler ora. Brat 3000 4000 dollara gelip oturan oglanlar gyzlar bar aýallar bar ýaşuly adamlar bar pikir ediň siz. Bar bar şolar wynujden ine şunuňki tek ýagdaýa getirip otan bar şu hökümet bar halk şon ýaly bir ýagdaýa getirip otan şu bir gün nemesinden kalanmy diýmän-de bir şu hökümediň gyssanmasyn aly. Ahy çykar bularyň var ahy çykar bu halkyňam bir gün bolmasa bir gün aý. E şöre ýetirdiler şöre ýetirdiler bara. Sabyr kase dolýa-da, küýzedem günde synar diýer-ä. Günde synmaz-da. Hawa. Bir gün bolmasa bir gün syna düşer Bir küýze. gün synýar küýze. Düýn dagy o kep ketdi adamam Şatlyk diýen adam. Owganyň üstünde prikol tutýar. Ol oňa tutýar, bul oňa tutýar. Öz-özümizi masgara edip otyrys-da. Biziň oglanlarymyz, gyzlarymyzam ýazýar bir hili bolar-bolmaz zatlar. Ýa Byrakyňlar öz ýurduňyz bilen boluňlar. Owgan ýa türk ýa biz ýurt üçin gelmedik-ä börik. Öz ýurdumyzy oňaralyň. Öz ýurdumyzy mesele men Türkiýe ýaly ýaşasym gelýär. 25 Hemme kuruş zadymyz bar, hä bütün baýlyklarymyz bar o watandaşlar bar. Gelip şo baýlyklary bar, şo baýlyklar diňe şolaryň tohumy iýip oturan, diňe şolaryň tohumy. Halka bolsa ku na çöregem ýetişdirip bilen ýoklar o çöregi bara şoňa düşüniňler eý. Bütün baýlyklary bile özi, apasy, ükesi, ýegeni hemme tohumy ýep ýatyplar hemmesi bara. Kanun ýok ene şu kanun kanun esasynda bizler talap etmeli kanun bile otmuz ýoklugyny. Kanun bar Talap bak etmeli, diýende. öwrenmeli kanuny öwrenmeli. Kanun bar talap etmeli. Biz talap etmäni Heh. bilmes gorkaýys o ýüzden. Kanun bar ýaman oňat bar kanun. Kanun ama agzyma gowy söz gelýär-de o başga zadyň zadyna öwri goýda ona günde bir 100 sany kanun çykary. Ne bulaň Ya dogry mejlisi bar, aýdasan. ne buň deputady zady bar. Kellesine görende kanun goýýar. Kellesine görende kanun goýýar. Adam Ýa maşyny ak boýady, ak boýalar pahyrlar. Jaýy ak salmaly diýýär, ak ak salýarlar. Ýa adam islendigini ýaşabilmezmi, islendik reňkine goýubilmezmi? Aý Çal et özleri diýdi, bara çal boldy. Adamlar çal et diýdi, kellelerini çala boýap ýör. Kep-ketli adamlar hak ministr hukuk zatly. ýok. Hak hukuk aýda oturan. Özleri çykar baş özleri çykyp başlar diýdi. Bizler şu dürtübam durup otupmyzyna, dürtüp otupmyzyna çykan adam ýok. Şonça dürti otupmyz-ow, bir çykyňlar indi, boldy ediňler, ýatanyňyz boldy diýseňem ýok wara. Biri dagy-ow, kyz maşgala-ow, ne namys galdy, ne türkmen adymyz kaldy wara. Özüniň kim bilen ýatyp turanyna dagy TikTokda primoý efirde aýdyp duran ne na eý Aý, namys minut galdy boldy bu diýip, türkmenlerde. minut boldy diýip. Tekstilde işledim. Tekstilde şöyle bir aýallar saldyr etdi üstüme. Senem diýe karyňy getirip diýe de öyle bir gerizekaly oruspulara meňzedermiň? Bir karyňa bakarmyň diýe de men ýyglasym gelýär o. Ya özüň kimsiň diýjek de bileňizmi? Prosta ýeriň däl, zadyň däl. Hoş geldiň. Oo Farhad eke. Selamünaleyküm. Aleyküm O selam. yakışıklı olmuşsun saçları kestirip. O saatler olsun ya. Eyvallah teşekkür ederiz. Kanı duşa nerede? Duş al duş al dedi. Farhat. Evet tamam alın kan. Oo Vatan Nurmurat haini Bazarov kolundan kovum düştü mü oňa Farhat? Zapros. Zapros yok zat yok. Nurmurat sen hem Liverpool değil mi? Ee, Sakarlı Ay he? malades. Aylanayın Liverpool'um lan dindi. He? Nurmurat Sakarlı mı sen? sakar sakar. Bizim Jenka hem Sakarlı. Malades. Malades malades. Ee, näme razborka olotan, näme dawa olotan bir anlatsanız bana ya menem bir düşünelim, nem birazcık cevap Yo versen. yine hazır e, birini nimeden girdi karoçi. Farhat Beko, gideriz o. Beko de biri girdi ama. Hareket Nimeden ediliriz o. tutupmuşlar yolda tutupmuşlardan Erzurum'a karoçi geri gönderme merkezine kovarıplar var ha. Üç gün mü dört gün Kime kime? sakladılardan. Ha şu bizlerin Türkmenleri pasportu, e, pasportu bardan Pasportu ama yok, nimesi yok. kimlik yok da kimlik bolmanı üçün Aha. Erzurum'a kovarıplar geri gönderme merkezine. Bir yandan hem bir neçe gün Evet. sakladılar abratını kovarıplar. Bir avtobusun bileti hem 300 lira dedi. Bizler hem doyduk da oturan doyduk. Aha. Bizler hem katılacak mı ama dedi avtobusda bizler. Şonun için girip bilemiz girecek adamlar köp, gepleşecekler köp dedi o. Adava şolar koldap challenge çekel o zaman Nurmurat. Sen yüzünü açtın mı Nurmurat? Ya Yok ben yüzüm çıktı o çıktı. Çıktı ular çıktı. Ya Çıktı yüzüm kayda açtım. oturan az yolda azı. A näme bu Patişa gelmedimi efire Patişa efire gelip bilmeýär indi. Patişa bitdi. Ýok boldy maňa Patişasy hem geremez Pälwany Ýa hem geremez ene bu on ýaly Şatlygy adamlar hem hiç bar-a. kes ýok. Bagtyk, on ýaly adamlar diňe at urmaly. Bizler at urýara dogry zat diýeňä at urýalara göni çorna salýalar. Nurmyrat Olara sen bilen diňlemeli ertir däl, neme bir diňlemeli däl. zat diýjek Nurmyrat sözüňi keseýin bagyşla derdiň bölünsün neme ertir sen bilen liçkadan gürleşip bolýamy telegramdan. Bolýa bolýa. Ertir Ertir menem sen bilen geçjek ol liçkadan ertir bir Kadyköý gürleşeli. tarapyna geçip gaýtjak. Nesip. Ya tamam sen nirä geçsen geç ýöne e, ertir bir nemeden gürleşeli liçkadan gürleşeli sen, sen bilen bir e, отдельный razborka bar özüň bilen. Boldy dogan. Ben saglyk Pasowski. Pasowski. Problem däl dogan. Pasowski. Hawa. 24 sagat açyk. E, Paslo Ýok, yani bu diňe Bagtyýar agalaram biler o razborkany, başgalaram biler. Diňe Ýöne öz ýok. aramyzda Maňa gara neme, e, Farhat, börde diňe Narmurada aýtmana, börde 75 kişi bar. 75 kişiye ýüzlen. Sanksiýa üçin primerno bizere e, watandaşlardan poddeşka gerek watandaşlar. Şony aýdy. Watandaşlar bizlere sanksiýa üçin poddeşka gerek, 60-a kadar challenge gerek. Ýöne şeýle bir zat bar. Käbir watandaşlarymyz aýtdy, ýüzüni açmadyklar, karoçe, adwokadyny getirsin, eýtsin, beýtsin diýip bir bahanalar tapýar. Eger şeýle bahana tapjagyňyz bolsa challenge-iňiz gerek däl, bagyşlaň. Ýöne ýüzüni açan aktiwistler bolsa, gelip challenge çekip bilýär. Ýöne ýüzüni açmadyk aktiwistlerem, bärik gatnaşýan aktiw hoş bulduk. Bärik gatnaşýan aktiwistlerem hemmäňizem challenge çekip bilýäňiz. Gorkmaň, challengeleriňiz YouTube'da görünmeýär. Bir, ikinjidenem şo Woza, Ženewa men gidýän özüm ýanynda. Siziň challenge'iňiziň üsti bilen siziň maşgalaňyza, siziň tohumyňyza, siziň öýüňize hiç kim hiç hili ýagdaýda zyýan ýetirip bilmeýär. Men özüm gidýän şu adwokadyň ýanyna nesip bolsa enşalla. We e, ýok aeroporta gidip meti miting etmeli, ýollary açmaly, birinji işimiz diýäňizde ne yapayım şu taýda. Aeroporta gidip miting etdik. Aeroporta gidip etdik ine men öz YouTube kanalymda da goýdum. Aeroporta gidip miting edeniň bilen türkmenler üçin peýdasy ýok. Türkmenler üçin bir sany peýdasy bar, olam näme etmeli? Olam kak položeno sanksiýa berdirmeli. Sanksiýa berdiren wagty watandaşlar bu stomatolog Berdimuhamedow diýen haramzadaň aýagyna lom bilen urýaň-a, adam aýaksyz galýar-a, edil şoň ýaly bolýar. Biz şony etmeli. Muny aýaksyz goýmasaň bu haramzada köp ýere ýörär. Şoň üçinem çellençleriňizi özüňiz Hawa, siz çellençleriňizi çekýäňiz, men size men size men size na primer getirip bereýin, prostoý primerleri getirip bereýin çellenç çekmek üçin. Men ne çellenç çekjek bolsam şeý diýýän. Men Farhat Durdyýew Tagambaýewiç. Men 1992-nji ýylda doglan. Men Türkmenistanyň raýaty. Türkmenistanyň Prezidenti Gurbanguly Berdimuhamedow 29-njy maddanyň üçünji bölümine laýyklykda, özüniň pasportlary halkyň uzaltmaly ýagdaýynda uzaltman bikanun ýagdaýda bir ýyllyk, alty aýlyk, iki ýyllyk uzaltdy we o pasportlar bilen başga üçünji bir ýurda çykmak mümkinçiligi ýok we ondan soňra ýurduň içinde galan iki ýarym million halkyna nefti-gazda 168 sany toçkasy bar, Şo 168 sany toçkaň bir toçkasy bir gije-gündiz işlän wagty Türkmenistanyň 6 million halkyny bakyp bilýän ýagdaýy bolan ýagdaýynda ol iki ýarym million, ýaňky ýartydanam az, 40% prosent halkyny bakyp bilmän çörege oçra durýar. Men Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhamedowy sanksiýa berdirýän. Men Türkmenistanyň Prezidenti Gurbanguly Berdimuhamedow üçin sanksiýa yglan edýän we ýokary guramalardan, Birleşen Milletler Guramasy, Ýewroparlament, OBSE we başga ýokary guramalardan we ýokary sudlardan Türkmenistanyň Prezidentine sanksiýa isleýärin diýip, bir minut, bir ýarym minut, iň köp iki minut çellençleriňizi çekip bilersiňiz watandaşlar. Gorkmaň siziň adyňyz familiýaňyz hiç zadyňyz çykmaýar we nesip bolsa öňümizdäki hepde enşalla biziň ine goldaw berýän guramalarymyz bar enşalla goldaw berýän guramalarymyz bar aleýkimselam ýaňky hukuk goraýjy guramalarymyz bar we beýleki guramalarymyzyň e, kömek etmegi bilen we beýleki toparlarymyzyň kömek etmegi bilen sag bolsun bize ýakyndan kömek edip duran. Türkmenistanyň Halk Hereketi topary bar. Şo toparlaryň kömek etmegi bilen biz çellençlerimizi toplap, öz sanksiýalarymyzy berdirmek üçin işleri uly depginde alyp barýarys we bu işiň netijesini diňe men däl ýa diňe Türkmenistanyň Halk Hereketi däl ýa diňe türk dünýäniň hukuk goraýjy guramalary däl, dünýä ýüzünde we şu efirlerde gatnaşýan watandaşlar bilen birlikde hemmäňiz bilen paýlaşarys we hemmäňiz bilen bilelikde-de bu ýeňişe ýeteris watandaşlar. Başga ýoly ýok munuň. Diňe sanksiýa. Sanksiýa diýmek näme? Aýdaly adamyň ýüregi, adamyň ýüregi urup duran bolsa, bir gezek sanksiýa berdirseň, ýaňky minutda dört gezek urýan bolsa, minutda iki gezek urýar watandaşlar. Minutda iki gezek urýar. Ondan köp urup bilenok. Uje galan iki urgusyny sanksiýa aldy. Ikinji gezek sanksiýa berdirsek näme bolýar watandaşlar? Ikinji gezek sanksiýa berdiremizde muň ýüregi durýar we Gagaň suduna barýar. Ýaňky biziň aktiwistimiz, prawozaşitnigimiz, koordinasion sowetiň başlygy Muhammet Düýejiň aýdyşy ýaly Gagaň suduna barýar we bu taýda watandaşlar Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhamedow haramzada stomatolog Berdimuhamedow Gagaň suduna barýar we şu sudda biz o suda eltmegimiziň esasy sebäpleriniň biri biziň Türkmenistanymyzy ýok ýerden 170 milliard karza düşüreni üçin we biziň Türkmenistanymyzyň 170 milliard karzyny öz ýegenleri, doganlary, tohumy bilen iýeni üçin Şo karzlary-da olar tölemäne borçly. Eger biz şu sudlara eltip bilsek, şu sanksiýalary siz bilen birlikde berdirip bilsek watandaşlar, şo karzlaryň hiç bolmasa ýartysyny üzüp bileris. Eger edip bilmesek, birinji diktatorymyz Saparmyrat Nyýazowyň döwründäki boluşy ýaly pensiýalar kesiler, sokraşeniýalar bolar, posobiýalar düýbünden kesiler we bu borjy türkmen halky tölär watandaşlar. Şo derejä düşürmezlik üçin Türkmenistan döwletimizi ösen döwletleriň hataryna goşmak üçin Türkmenistan döwletimizi has hem bir tehnologiýalaryň ösen bir merkezine goşmak üçin biz bu sanksiýalary geçirýäris watandaşlar we po zakonny işimizi ýerine ýetirýäris. Türk potamu şto Türkmenistanyň prezidenti 2007-nji ýylda nezakonny prezident boldy we muny subut edip watandaşlar siziň çelnçleriňiz bilen birlikde po zakonny kanun esasynda Gagaň sudunda muňa jogap berdirmek üçin biz göreşýäris watandaşlar. Şonuň üçin hem hiç bir zaman hiç bir zaman gorkmaň, yza gaýtmaň, gorkaklyk gowy zat däl. Gorkmaň watandaşlar. Gorkmaň. Diňe öňe türkmen halkym. Diňe öňe. Biziň indi sabyr käsämiz doldy. Serediň bir stakana suw goýsak näli bolýa? Bir gün ýarty bolýa, ertir dolýa. Biziň uje stakanlarymyz dört gezek dolup döküldi. Indi muny ýygnamaly wagtymyz geldi. Her kimiň öz wagty bar. Indi muny ýygnamaly wagtymyz geldi we şo wagtda-da muny ýygnarys, nesip bolsa. Çepekçilere, başgalara, o Rozybaý diýdi, Döwlet Baýhan diýdi, ýene kim, ýene kim. Oň ýaly ýalakalara üns bermäň. Olar neme diktaturaň elinde ýüpüni tutup duran, ýüpüni tutup duran ýaňky remen, itiň boýnuna remen dakýaňyz-da çek goýýaňyz, näle aralykda goýýaňyz? Bir metr aralykda goýýaňyz watandaşlar. Şo bir metr aralykda ylgap üýrüp duran itler olar. Olary boş beriň, olaryň ýüpi daňykly zaten. Biz sanksiýa berdirip şuny Gagaň suduna eltenden soň, o itler biziň elimizde. O itler biziň elimizde. O itlere-de kanun esasynda, konstitusiýa esasynda, Türkmenistanyň kabul edilen konstitusiýasy esasynda jezalaryny çekdireris watandaşlar. Şonuň üçin hem hiç bir zaman ruhdan düşmäň, hiç bir zaman arka ýol ýok, diňe öňe we sanksiýalar üçin çellençlerimizi çekmäne dowam edýäs we öňümizdäki hepde sanksiýalar üçin çekilen çellençleriň WhatsApp nomerlerini we WhatsApp saýtlaryny size atarys we şo saýtlara özüňiziň çellençleriňizi goýberip bilersiňiz watandaşlar. Meniň aýtjaklarym bu. Indi dawaý indi güýçleneli we ýaňky bu işi çözeli beýdip aktiwist bolup pensiýa çykmak gerek däl watandaşlar. Aktiwist bolup beýdip otursak biri birimiz bilen gygyryşarys, ertirki gün haramdag diýeris, ondan soň stomatolog diýeris, ondan soň ýaňky serdar geçer haramzada, ondan soň oňada bir zatlar diýeris. Beýdip gygyryp pensiýa çykmak gerek däl. Bul iş çözüljek bolsa, wagtynda çözmeli watandaşlar. Wagtynda çözüp, wagtynda munuň aladasyny edip, wagtynda-da şul işi ýerine goýup, ýerine Türkmenistanymyzyň Halk Mejlisiniň, Halk Maslahatynyň saýlawlary esasynda kandidaturasy geçen prezidentlige saýlanýan adalatly prezidentlerimizi seçmeli watandaşlar biz. Biz muny etmesek, bizden soňky neslimiz hiç bir zaman edip bilmez. Sebäbi biz öýümizde, Türkmenistan watanymyzda wagty, ýaş oglan, gyz wagtymyz köçede bir uruş tapyp gelsek, biziň arkamyzy tutýalar. Ýöne biz syýasata garyşan wagtymyz biziň eje-kakalarymyz näme diýýär? Ýok, janym oglum, sen oňa garyşma diýýär. Çüş diýýär. Sus diýýär. We şo suskunlyklary aýyrmak üçin biz bu hereketlere dowam edýäris watandaşlar. Hiç bir zaman, hiç haçan, hiç kim, hiç ýerden gelip bize edip bermez. Şonuň üçin sanksiýalar üçin öz çellençlerimize başlaýarys watandaşlar. Bu çellençleriň nesip bolsa atylmaly nomerlerini, atylmaly WhatsApp belgilerini size öňümizdäki hepde efirlerimizde we Farhat Durdyýew özümiň şahsy kanalymda size atylmaly saýtlary ýeke-ýeke aýdyp geçerin watandaşlar. Hiç bir zaman yza ýol ýok, diňe öňe, nesip bolsa täze ýyly Amyderýaň boýunda, Ruhyýet köşgüniň öňünde özümiziň erkin Türkmenistanymyz bilen, erkin halkymyz bilen saýlawlar netijesinde Türkmenistan halkyna azajygam bolsa ýüregini ýakyp hereket etjek prezidentimiz bilen täze ýyly geçirmek hemmämize nesip etsin! Diňe öňe türkmen halkym! Hiç wagt yza ýol ýok! Arkaýyn boluň! Biziň täze seçjek prezidentimiz, biziň täze seçjek, saýlawlar netijesinde seçjek prezidentimiz diňe halk üçin hereket eder we bu aktiwistler edil Türkiýede bolşy ýaly, edil Rossiýada bolşy ýaly JVP, MVP, ýaňky Ak partiýa ýaly partiýalary gurup, türkmenler bilen bile öňe ýörejekdigine men size ak ýüregimden söz berýän watandaşlar, diňe öňe, yza ýol ýok, diňe öňe watandaşlar. Hiç bir zaman gorkmaň, gaýtmaň ýaňky size bu efirlerde, başga ýerde, başga ýerde, başga ýerde hereket edýän watandaşlarymyz, bularam biziň türkmen watandaşlarymyz, ýöne näme üçin olar pul bilen satyn alnan gullar, pul bilen satyn aldylar, hakyna tutma gullar, Türkiýe ne diýdi, Şatlyk diýdi, Baýhan diýdi, Rozbaý diýdi, muň ýaly gullaň sözüne ynanmaň watandaşlar, hemmämiz diňe öňe gidýäs we garaşsyz hem baky bitarap Türkmenistanymyzy hakykatdan hem öz garaşsyzlygymyzy almak üçin çellençleriňize men size garaşýan watandaşlar. Aýdyberiň Nurmyrat aga. Farhat, sen nomeriň men liçkamda men seni kabat etdim. Farhat. Aha, aýdyberiň Nurmyrat Bazar. Liçkamy saklaýyn detdänim nomeriňi az goýberdi ol. Bolýa men seň liçkaňy saklaýyn deden Nurmyrat Bazarow näme diýýär Farhat senem saýlawa gatnaş belkem sen bolup bilersiň prezident Allah büýükdir ýok maňa serediň men prezident bolmak niýetim ýok men Türkmenistanda çopan bolaýyn Lebap welaýatynyň şo ýaňky çölümiz bar biziň Seýdiň ýanynda Şo çöle gidip 20 sany goýnumy bakaýyn, ýöne ýurduň içinde bir sany bidüzgünçilik bolan wagty men çopan halyma çykyp prezidente öz dadymy ýetireýin, maňa şoň ýaly ýurt gerek. Çopan bilen prezidentiň kanunyň öňünde ikisiniň deňligini görkezýän ýurt gerek, maňa wezipe gerek däl. Maňa Türkmenistan halkymyň azatlykda ýaşaýany gerek. Farhat. Nämä sesimi ýetirip bilmeýän? Prezident çopanlaryň ýanyna aýlanyp ýör-ä. Senem çopan bolsaň barardy ýanyňa. Ýok, Nurmyrat jan, çopanlaryň ýanyna aýlanyp ýör, olar hakyna tutma çopanlar, Nurmyrat. Olar montaž üçin edilen çopanlar. Ýadyňdan çykarma, hakyky çopanyň ýanyna, hakyky çopanyň ýanyna baryp bilmez ol. Sen gara, Farhat, men gepläp otyryn, Nurmyrat däl. Açgyn aýyr bolmasa. Serdar gepläp. Hä, Serdar gepläp, pardon, pardon. O näme Aha, fikirleri Serdar bar? aýdyber. Farhat, Farhat Aha. jan. Sen bir gürläp otdyň-da, sanki öň deputat bolduňmy, näme bolduň özüň 92-nji ýyl Menmi? adam hak hukuklaryndan näme bilýäň sen? Menmi? 30 ýyl Hawa. diktaturanyň içinde ýaşap azaplary çeken adam men. 30 ýyl diktaturanyň içinde ýalakalyk etmän, hiç kime ýalanman, Diktatura hiç kime indi etjek Dur bolýaňyz. dur Siz dur dur. bar-a, siziň Men seni barýan diňledim. ýoluňyz Hiç indi. kime ýallakylyçylyk Karoçi, etmän, owa. adalatly ýol bilen ýaşan adam Farhat. edil deputat ýaly gürleýändir, ýadyňdan çykarma. Farhat. Sen Aha. seniň bir seniň bir bildigiň bar. Olam bara asuda ýurdumyzy götüňe sokjak bolýaň. Başga et bildigiň zadyň ýok seniň. Men Men sana net asuda söyleyeyim ýurdumyzy bunu. götüme sokjak bolamok, Serdar. Seňki ýaly Hä. häzirki diktatura ýalakaçylyk edýän amkadorlar asuda Men ýurdumyzy ýalaka götüne sokjak ýalakaçylyk bolýar. däl. Men saňa diýen häzirki asuda ýurdumyzy diýen sen ýalak üç sany kellesiz birigip sen nire ýurt nire? Tamam Serdar sen niräni gutardyň şony aýt maňa. Ýok Bak duruň men goşuň a näme aýdyň. Adam alsyn da. Ýa bir Çopan çopançylygy gutardy. Çopançylygy gutardy. Başga Tamam hiç ýeri ýa gutarmady. Bagtyýar aga bir munda Ýok, alsaňyza. maňa ýok, Farhat. Koý äsli unakan adamlar gerekmidi. Bar, ene şörümize geldi, ne şörümize geldi. Seniň aýda oturanlaryna, Seňki ýaly haramzada ýallakylar ýurdy götüne urdy. Aslynda seňki ýaly haramzada pul üçin satylanlar. Şolar ýurdy götüne urdy, biz däl. Şolaryň götüniň içinde aýlanyp ýörsüň hälem, habaryň ýok, Serdar. Dogry. Şolaryň götüniň içinde seňki ýaly haramzadalar aýlanyp ýöreni üçin biz daşary ýurtda kösenip ýörüs şuma. Bilýäňmi? O zaten Haramzada. soska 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 sormaya öğrenipdir da ondan da. Sos. Neme, Kim? Yunus salam aleyküm, hoş geldin. Yunus, Selam. neme efirde efirde söýünmäli, gaýrat ediň. Doğru. Farhat sana doğru. Yunus hoş geldiniz awa. Biz etjek Meli meli zatlarymyzy doğru zatda. Hemme zada bizer doğru demiş ama e, söýünjek bu sanzara lişkasına yazınlar. Efirde efirde bunu kitap e, neşte 135 kişi oturan kız kızlar kız maşkalar kız maşkalayan var burada. Tamam Yunus siz e, aýdyňan derdiňiz näme boldy? Näme näme habar? Ortada hemme zat ortada. Näme aýdy? Hemme zat ortada. Ha şu bizleri Diktatura goldap, var, hemme zat goldap var. girdi de şu e, nime efire Diktatura. doğru mu Yunus ya çepekçilerin Doğru, biri doğru. mi? Doğru. Yok. Ya, bilem o. O çepekçileri de bilem o. Vatandaşlar efiri paýlaşaly 135 adam boldy. Hemme zat Paýlaşyň efiri. ortada. Kör bolmak girseňiz lazım. olsa girme men çykaýyn. Vatandaşlar. Kör bolmak lazım onu. Görmemezlik. Meyli Kör meyli olmak durma. lazım. Kör bolmak lazım. Dogry aýtýaň, ýöne muň ýaly sa- samsyk ýalakalara biz akyl berjek bolýas, di- diýjek bolýanymyz siz biraz ýalakaçylykdan aýrylyň, gaýrat ediň. Ee, Çok. ýaňky siz ýalakaçylykdan aýrylmasaňyz ertirki gün diktatura sanksiýa berlen wagty, diktatura bu ýurduň başyndan giden wagty siz ýalakalaram şul ýu ýaňky diktaturaň ýanyndaky gullar bolup gidersiňiz. Şu diktaturaň ýanynda bile gidersiňiz diýip düşündirjek bolýarys bulara. Zaprosko var. Kim aly? M, M, Cem, Zaprosko var son alama. Zaprosko var man sen seni alyp bilinme. Meni efire alsana diýdi. Alana efire, alyň alyň Bagtyýar eke. Gör alany. Yine al. Ýagdaýyny. Yine al. Pakky ýagdaýlar ýagşymy Pakky? Aleyküm aleyküm. Oňa Ýagşy kim bu? ýagşy. Pakky. Zaýdy Pakky oturan oturan pak. Esas şu çörde dollary düşüreli boldy. O ýurt özü düzelip gitýä nesip bolsa. Şu dollary düşüreli. Esas şu an Dostum sen dollary düşür. Sana bir sözüm bar. Sen dollary düşür, kaldır. Dollar iste yüze çıksın, dollar iste bura düşsün. Sen Aha. sonuçta sen hem ben hem kul değil mi? Owa. Ya belediye başkan oldun mu Türkiye'de? Yo ben şu dollary düşürme uğruna gezmiyorum Pakky. Yok yok belediye başkan oldun mu? Senin Ben- ben uğradığın belediye dolların, başkan senin olacağım. çağaların, Dinle, dur dinle. dur dur. Hakkı. Senin Hakkı, çağaların, Hakkı. mekteğe varyan okuçuların ve sadece varyan okuçuların zalya üçün gidiyor değil mi? Başım aylacak bolu. Ben aylatmayayım. Hakkı, Men sen başını ayıracak olamok. Görýäň değil mi kaçıp Bardan- gidýän? Söze cevap ver bilmem. Ben ben çıkardım. Bar başka yerde prikol tutsun bana tutacak olsalar. Böyle nime emez böyle. Samsıklarla dolar düşür boldy. O zaman sen faşizmni gal Türkiye'de. Faşizmni gal gul bolup. Hakkı sen dolar düşür bol ya başka zat. Men näme o in- investisyonda işleýän ya men ekonomist ministrimi Türkiye'nin dolar düşürüp götürüp. Sen özüň dolar düşse de gö- galsa da näme etse de sen gula berde. Sen hem menem hem hemzem gula. Owa. Sen asly kelläň işleýän bolsa, bu şarikleň işleýän bolsa, Türkiye'de gezmäňe hakyň ýok sen. Sen bu türkler sen elinde var bir işlemele. Dollar düşür diýen samsyk. Men sana ýüzlenýän. Ine siz raýatlar şeýdi kemsitýäňiz da görýäňiz barmy? Ine siziň Senem kemsitjek diktatura. aýdyber mak Siz raýatlary, mak-syny. siz çykarýaňyz-ow, heleý-ow baryňyz, ganjyg-ow bir topar, Ya çykarýaňyz. siktir git ya. Eceň amyly. Hey hey Maksat bu. söýünmeli Eceni söýünmeli. sikerim senin. Yunus bir saniye bir Eceni saniye sikerim maksat senin. Türkiye ne Yunus ol Beyaz haramzada. Yunus yalan işte. söýünmeli unutma. Kara 100 150 adam var burada. Boş ver. Ova nimede oturmuz. Kıynalı oturmuz alamızdan Sene bir çıkaramız boldu vesselam. Maksat sene bir çort eceni sikeyin. Sen narkomanın ecesini sikeyin. Maksat. Farhat Efire sana bugün Sefaköy'de topulupdyrlar diýip eşitdim dogrumy? Ýok maňa Sefaköy'de topulup bilmeýärler. Yok yok Dogry. topuldular Baryp da gaýdanym dogry topuldular ýok da. duruň Bagtyýar aga. Baryp gaýdanym dogry ýöne topulup bilmeýärler. Sebäbi meň ýakynyma ýakynlaşmak üçin köp zaborlardan ötmeli bular. Bizlere provokatörler gerek miydi var ha? Heleyler diyen boladı mı? O sıra kare. Ýok daýy Öyle. maksat ýaly haramzadany boş beriň o neme. Yok Gurbangulyň özüňe oýnaşlaryndan bolan yürüme. şaýkalar diýip men aýtýan ony kanalymda. Gurbangulyň şaýkalaryndan bolan haramzadalar diýip. Bunların az götleri yana oturan var ha. Hani kim bar başga geljek? Türkmen Siziň diýe, götüňiz Türkmen ýandan ow, 19 diýe. çortlar. Farhat, Sefaköyde tutulanyň aýt şu gün. Ey, çort. Ay bile. Ejeň tutuldy sen Sefaköyde. Haramzada men däl. Farhat, Ejeň tutuldy. Farhat. Kim tutdy meni Oldu, Sefaköyde? Haramzada it ogly. oldu söğünmenler. Men beglik düzünde aýlanyp ýörün. Ne Sefaköý özü? Ula şu provokasyon. Eee bolýa da. Boş Nurmurat ver. Bazarow alsana dogan diýe Nurmurat Bazarow alyňan näme diýjek bolýa? Gir gir Nurmuratova. Ay karoçi haramzadaň näçe sany profili bar diýe. Ay o haramzadalar zaten diktatoryň haýsy näçenji oýnaşyndan bolany belli däl, şoň üçin olaň profillerem belli däl olaň. Ýöne olar başynda duran Şatlyk Şehiýew bar. Onuň nesip bolsa bokurdagyny bogandan soň olaryň hem haltalary bogulýar nesip bolsa Farhat inşallah. bunlar, bunlar bara efire girecek bolup her türlü nimeden niktan çıkı oturan kimliği hem bilip olan yok bunların var ha. E tamam. Tamam boş verin bilip bolmasyn näme onu korkup oturypsyzmy korkma. Yok ya Farhat korkmak İmamguly gelmez. pasportyňy Şöyle alyp olmaz. gitsin. Näme? Ey, Durňan ýalançy. durňan çykarmanka. Ey, çykarma ow, näme üçin çykarýaňyz ow? Erkek boluň-a. Ki erkek ýaly duruň-da. Kim sen Näme ey üçin kim sen çykarýaňyz ow? kimligiňi aýtsana maňa birinji. 200 dollara pasportyňy goýup gaýdan ýeriňden alyp gaýtjakmy? Pasportyňy. Erkek ýaly Bar aýdan. sen alyp gaýtsana men saňa 400 dollar bereýin eger başary bilýän bolsaň. Alyp gaýda bilýäňmi? Ertir niräk barmaly seň ýanyňa? Sefaköýe mi? Ertir konsulstwa barýaň, konsulstwaň täze Ýok, jaýyna barýaň da konsulstwa. Merdan Huýpulýoda Ýok. aýtýaň, Farhadyň Niräk pasporty barmaly? nirde dur diýýäň, saňa aýtýar Ýok, şo duran niräk ýerinden 400 barmaly? dollar alyp Gayrat gaýtýar. edike. Efirde, efirde söğünmeli. Canım ülkem o var. Söğünmeli. Bir sürü adam var. Kriz doğanlarımız var. Koy o. Boş ver aklına takma. Geçir gitsin. Sö. Öçür. E tamam Nurmurat hoş Farhat geldin näme ey sen geldin ýene. Boş ver canykmy sen? Ha? Ne canlygyň ha? Ne Ay canlygyň bu ha? näme Canykma diýär sen goýna onlara. etimäni goýna ot iýmäni öwredýänçe özüň et iýmäni öwren diýär ha bu haramzada şaýkalara bir zat düşündirjek bolsaň düşünenok ýöne ertirki gün sanksiýa berip Türkmenistanyň prezidenti aýrylyp saýlaw netijesinde biziň adalatly prezidentimiz seçilenden soň bu şaýkalar sen bilen maňa işleýär. Bilýäňmi? Bu Dogan bir haramzadalaryň zat ýoly aýdaýyn şolar. häzir gara. Men dogry bir zat aýdaýyn. Yorumlara garaň diňe maňa gele. Häzir bir zat aýdaýyn. Öyle bir içimizde erkekler var. Öz ayal doğanımız ýaly görýär. Seni bördäki işläp ýören türkmen aýal gyzlarymyzy türkün aşagyna dykan erkekler var. Bar Ey, bar, ganaýyş adamlar bar. türkün aşagyna dykmaň dälim hakyňyzy soraň, hakyňyzy. Türkü Ha, görüp ýalakalyk baryp ýapýaňyz da. stomatologdan hakyny soramana gorkýarlar, ýöne türküň aşagyna dykmana gorkanoklar. He. Allah'tan kork, Allah'tan korkma, Allah yok ha bularyň. Yo maksat Bilemiň Allah Taala iň buyuran sen zaten erkek öz bolsan vatanına, vatanına, baýdagyňa sahip çıkmak. doğru. Ya onu Ankara'da bilmesen vatandaşlar efire efire girenler Doğru da. diskusiye çakosanızlar oçur mu oçur karışıp karışıp biri geple boldu mu son geplenle var. Biri geple oturan vakti sözünü gepini bölmenle hayiş var. Farhat Tamam gel tamam. dogan etjek işlerimizi aýdaly. Her kim öz düşünjek, etjek işlerini byrakaly olary. Biz olaryň problemasyny çözmäne ýa biz olara otçot bermäne hukugymyz ýok. Olar biz ýaly raýat bular. Bizler ine şu sanksiýa barada sanksiýa efir çekilmeli bolsa, challenge çekilmeli bolsa, ine şu ýerde aleýkim salam. Ine şol şolar şolardan peýdaly işden gürrüň edeli. Gerekmidi o çepekçiler otursynlar ine gapdalda serede oturabersinler. Her gün her gün dedi aýny muhabbet dedi. O zaman ne mı çık dogan dostumu sen kız dogan mı? Belli ne interesno bolsa çık git o. Sen zor zor bilen tutan adam yok berde. Alo, neme, men diýjek bolýan bärde, Bagtyýar aga, biz bärde bu Türkiýe ne diýdi, başga diýdi, bir topar pälwan, eýle, beýle, bir topar o şaýkalar bilen uraşyp oturmana gerek ýok, nesip bolsa ýakynda Nurmyrat, Ýunus, ýakynda nesip bolsa Şatlyk Şyhyýew ele alýarlar, şo Şatlyk Şyhyýew ele alnandan soň bulaň kimligini, nähili familiýada gezýär, ady familiýasy kim, ýaşaýan ýeri nirde, näme iş edýär, hemme zadyny Şatlyk özi edil goşgy okan ýaly aýdyp berýär bulaň kimligini. Oň üçin arkaýyn boluberiň men Şatlygy ele almak üçin düşünýän sebäbi bir mafiýany ýeňmek üçin onuň başlygyny tutmaly birinji. Şoň başlygyny tutup ele alýaň ondan soň gidýär şo mafiýa göni. Maksat Şatlyk, maksat bar o çepekçiler hiç olaryň gürrüňini hem edip oturma şu ýerde biri ýazan Maksady men tanaýan dedi. Alyň dedi. Maksady gürrüň etjek bolsaňyzlar, Şatlygy gürrüň etjek bolsaňyzlar girip oturmaňlar watandaşlar. Bize ne interesno olar. Öz hukugymyzy gepleşeliň, öz ýolumyzy gepleşeliň. Bırakaly. Hakkymyzy talap edeli. Syýasy tussaklar kowarsynda challenge çekeli. Ine peýdaly zatlar. Türkmen baýdagym maksat tanaýasaň bana ýazaý liçkadan. Munça ýazdym şeyine kanalyna da ýazdym görüşe e, meni çorny spisok aldy. Hmm. Bolýa bolýa nime Nurmyrat sen çykyp dur bu ýerde ne bu kim e, nime girjek Türkmen Türkmen baýdagym diýýär Farhat bilen al diýýär hany gelsin. O zaten maksat o maksat. E, nime Zaprosko var Eger Türkmen söýjek bayrağı. bolsa gelmesin men şu bilen diskusiýa etjek. Özem ýüzüňi açyp gel Türkmen baýdagym eger erkek bolýan bolsaň ýüzüňi açyp gel. E, bizlerin adam emez mi ya? Ýok siz gelewersin bir dakika duruň sögüp bilmedi bu. Gelsin. Alyň. Bizlerinkilerden bulmasy var çepekçi olsa hiç gerekmedi bana. Tamam tamam durun geldi Türkmen baýdagy. Alo. Diskursa edip bileňiz oba siz çykarýaňyz. Sögünjek gel diskursa Tamam edeli. durun Bagtyýar aga Çykarmaň. bir minut durun indi Dur çykarmaň bir çykarmaň minut durun diskursa edeli. moderatorlar bir minut durun. Gara Aýt söýleni bara Maksat aýt. Sögünjek gel ana blok etdiler seret. Tamam Maksat gürle. Kim Dur blok çykarýar et. eý etmeseňiz-ä beýle. Dur bir minut şu nime moderatorlary çykarayım ben gereksiz moderatorlar. Gel Maksat, ýöne bara sögünjek bolsaň aýdan özüm bloga goýdum gaý Maksat gaý gel indi sen sen bilen efire gel bir diskusiýa edeli gel. Sen ha halk trýapka partiýadan menem halk adalat partiýadan gel. Yok e, men çykarmadym dedi. E, tamam Nime tamam. moderator bar Anladık ne yapayım zaten. börde bara köp moderatora Maksat gerek gel dedi. sen bilen diskusiýa edeli gelsene. Mende köp dokazatelstwalaryň bar gel Maksat. Gel. Ikimiz bir ýüz ýüze diskusiýa edeli gel ýöne Yok ýüzüňi açyp gel. vatandaşlar gara sanksiýa berilmedi haly sanksiýa berme üçin siziň poddeşkaňyz gerek. Siziň video çekiliş e, poddeşkaňyz gerek. Challenge çekmeli onuň üçin sanksiýa berme üçin özünden özü e, berilmedi o. Näme Bagtyýar eke? He. Bagtyýar eke. Alo. Aýdyber. Siz Aýdyber, şu aýdyber. Arzuwadany şey Yok. ýapsaňyz a. O Maksat geldiňmi gowumy? E blok edermen sögünjek gel sögünýän Ýok sen seni blok blok etme. etjek däl ýöne erkek Etme ýalyny etme. sögünmän diskussiýa gidäs bolýamy? Aa, Ber soragyňy aa. men taýýar hadi. Sen aýtdyň prezidente ine şun ýaly sanksiýa diýdiň. Men saňa gyzykly sorag Aha. da hemme kişiňem kellesinde Aha. dörändir şo sorag. Prezident gelen wagty Hawa, näme aha. hiç zat edip bilmediňiz? Prezident gelen wagtymy? Hawa düýeçi gorkýa prezident Türkiýe gelmä gelmeýä ol zat diýip gürlän bir wideosy barda şo interesli maňa. Tamam A Maksat bolýa gürläp Maksat. bolduňmy? Duruň indi duruň Bagtyýar Ýok, aga. diskursa etjek Soragyňy men berip soragyň bolduňmy? hemme kişiňem soragy şol hawa. Bolýa bolýa Tamam daway. tamam Hawa. soragyňy berip bolduňmy indi jogabynam Hawa. kepimi bölmän diňle. Erkek bolda diňle. Seniň hormatly prezidentiň Näme mähriban Hormatly Arkadagym seret podpisçik diýýärler-de. Hawa. Maňa Aýdyber podpisçik diňleýän gerek seni. däl meň kanalymam ýok tiktokda. Men saňa diýýän. Seniň hormatly Arkadagyň mähriban prezidentiň seniň ýöne meniň däl. Sebäbi o nezakonny prezident. Men saňa Meň bir zat hawa düşündireýin Hudaýa şükür. Maksat. Meň Diňle prezidentim. dur dur dur. Dur ertir men prezident bolsam meňem götümi Diňe ýalarsyň sen. Bir munt diňle. Bir munt diňle indi meni Ömür meni diňle. Alla. Ömür Alla Ejem däl. Sen propiskadan seni çykan. bilip Aýdyber. goýdum uje men. Seň sawunyňa kir ýuwup gören adam men. Meni diňle indi bir munt. Sen ýaňky hormatly Ha prezident diýdiň, diňleýän. mähriban arkadag diýdiň. Şeý diýdiň, geldi diýdiň, siz hiç zat edip bilmediňiz diýdiň. Sen ýaňky mähriban arkadag diýen adamyň 2004, 2005, ýagny 2001-nji ýyldan 2006-njy ýylaça näme üçin Saparmyrat Nyýazowyň öňünde bir zat edip bilmedi? Ha? Seň arkadagyň güýçli bolýan bolsa, näme üçin 2001-nji ýyldan dur, 2001-nji ýyldan 2006-njy ýylaça kabinet ministri boldy, medisina, medeniýet, bilim üç bölüme seretdi. Näme üçin bir zat edip bilmedi ol? Näme üçin edip bilmedi? Bolduňmy? Aýdyp bolduňmy? Dur indi dur, men entek yzy bar munuň sen diňle. Sen indi näme üçin şoňa Duruň indi, duruň Bagtyýar aga. Näme üçin şoňa jogap berip bilmedi-de, Saparmyrat Nyýazow tarpa-taýyn, oda seret, söze seret, tarpa-taýyn ölenden soň, çykdy-da özüçe nezakonnyý prezident bolup, Türkmenistanyň haýsy konstitusiýasynda bar? Wremennyý prezident, wagtlaýynça prezidentiň wezipesini ýerine ýetirýän adam prezident bolmaly ýa-da kandidaturasyny geçirmeli diýip kanunda barmy? Ýok. Ýa Türkmenistanyň ýa-da başga ýurduň saglyk ministri, saglyk ministri Mejlisiň başlygynyň orunbasary Ataýewi ýok edip, ýerine geçip prezident bolmaly diýen kanun barmy? Ýok. Hany o kanunlary näme üçin bozdy seň hormatly Arkadagyň onda? Sen şo soraglara jogap ber hany. Aýdyp bolduňmy indi men soragyňa jogap Men aýdyp bereýinmi? boldum sen aýt indi. Çykarmasynlar ýöne çykarma käsediňiz Seni aýdyp. çykarmaýarlar ýöne sögme. Daway. Sögem oňa. Açyk Indi diskussiýa gidýär jogap hawa ber sen hiç kim kanun hawa boýunça hiç diýdiň men kanun boýunça diýýän saňa. Boldy kanun boýunça aýdaýan birinjilik bilen saýlaw geçirildi. Dogry dälmi? Saýlaw diýip kanun Saýlaw barmydy geçirildi. 2006-njy ýyla çenli? Saýlaw geçirildi Barmydy şoň geçirildi? ýaly kanun? Ýok, 2006 Ýok, ýok, 2006-njy ýylyň 21-nji dekabrynda Saparmyrat Nyýazow jaýlandy. Menem çagajykdym. Diňle-dä, bölme-dä. Ýok, men çagajyk däldim, düşündirme maňa. Aha. Evet, siz näme üçin bölýäňiz? Men o Saparmyrat Tamam, aýt, aýt. Nyýaz Ataýewiçi e, kiçjik wagtym on ýalyk tanamokdym. Gurbanguly Berdimuhamedowy tanaýan, näl tanaýan? Sebäbi e, biziň indi bir e, özümize gelen wagtlarymyz 95-nji ýyl men. Senden 3 ýaş kiçiräk öýtýän, dogry dälmi? 3 ýaş kiçi sen menden aýdyber. 4 ýaş kiçi pardon. Aýdyber. 91 mi sen? Men 91 aýdyber. Ha, 91 onda. Eee, saýlaw geçirildi. Saýlaw 3 gezek yzly-yzyna geçirildi. Haýsy konstitusiýada ýok, lýuboý e, adam, e, ýagny e, elinde bir zady bar bolsa prezident bolmaga hak hukugy bar, dogry dälmi? Nämesi bolsa? Näme üçin onda Ataýew bolup bilenok? Dur indi. Saparlyýew bolup bilenok, içeri işler ministri bolup bilenok, daşary işler ministri Raşid Meredow bolup bilenok-da, imennoý Berdimuhamedow boldy. Sen şoňa jogap berip bilermiň? Soradym, goňşularymdanam soradym welin, kime ses berdiňiz diýen welin, Gurbanguly Berdimuhamedowa ses berdim diýdiler. Aha. Aýry däl. Ýok. Ýok. Tomorrow. Gurbanguly Berdimuhamedowyň şo saýlawlara gelmäne haky barmy diýýän men saňa kanun boýunça. Sen konstitusiýany gowy bilýäň. Nirde bar? Nirde bar? Şo Türkmenistanyň Dur, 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 dur. Türkmenistanyň prezident saýlawlary diýen konstitusiýa näçenji ýylyň näçenji aýynda kabul edildi? Şony aýtsana maňa. Ondan öň Türkmenistanyň prezident saýlawlary ýokdy. Saparmyrat Nyýazow ömürlikdi. Sen maňa şo kanunyň kabul edilen wagtyny aýt, men soň saňa aýtjak. Ýokdy. Deputata. Ha? Aýo, şaka, şokolad neme fabrikaň e, nemesi prezident boldy Ukraina. Şokolad firmaň nemesi Ukraina nemesi Aha. e, prezidenti boldy. O Türkmenistanyň hökümetinde işläp beren adam nädip prezident bolanoý? Sen maňa şony Tamam, düşündirsene. tamam dur dur. Türkiýäni kabul etdim tamam sözüňi kabul etdim onda Türkmenistanyň deň hukukly raýatyny dur. Türkmenistanyň deň sen ýöne doly jogap berip bilmediň. Sebäbi doly jogap beribem Kim doly bilmeýäň sen. jogap bermedim? Türkmenistanyň deň Dogry hukukly jogap raýatyny berdim men saňa. Dogry dogry hiç hili dogry jogap bereňok sen. Berýän berilýän Näme pullar üçin seni sen gürletýär. hak Ony hukugy ýok arkaýyn bilýän diýýäň-de? men. Diňle indi. Biziň demokratiýa döwleti dogry dälmi? Demokratiýa döwleti bolany üçin hemme kişiň hak hukugy bar. Öz nemesini hödürlemäge hak hukugy bar. Näme üçin ony ýalak ýok? Saňa bir Ukrainada soragym bar bir Maksat. fabrikaň süýji fabrikaň Maksat alkaşy Ukrainany biri boş ver. prezident bolýar. Näme üçin SNG döwletine degişli? Di wagtynda. Ýo, dur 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 Ukraina sen meni diňle bir minut. Sen bolýa prezident boldy Türkmenistan demokratiýa döwlet diýdiň. Demokratiýa döwletde seňki ýaly ekonomika diplomy bolan adam näme üçin motor sürüp ýör gelip Türkiýede? He, ýollar ýapyk bolany Ha? üçin Haky bolaýmasa. barmy? Ýok. Näme Ýollar ýapyk bolany Aý, üçin? men Näme nesip haky bolsa bar sen ýapyk nireden goýmana bilýäň men işe demokratiýa döwlet? girmejegimi? Sen nireden Ýa dur bilýäň saňa men ýene bir e, soragym bar. işe Sen girmejegimi? demokratik Hawa, döwlet diýdiň. Adam hukuklary hawa, demokratik döwletde alhamdulillah. prezident bilen çopanyňam konstitusiýaň öňünde haky bar dogrymy? Demokratiýa döwletde. Hawa, Dogrymy? Diňle indi meni. hawa, Türkmenistanyň hawa. deň hukukly raýaty sagat ondan soň köçä çyksa, alyp gidip polisiýalar 750 müň ştraf edip, otdel alyp Alyp gidip gitdiler aýdan otpeçatka şoňa alýarlar. haýran Dur indi dur galýan. dur diňle. Hawa. Men başymdan geçeni aýtýan, diňle meni. Alyp gidip 750 müň ştraf edip otpeçatka alýarlar. Prezidentiň dogany Gülnabat daň atýança keýp etse, polisiýalar gelip goraýar. Bulam demokratiýamy? Bulam demokratiýamy aýdan? Ýok, demokratiýa diýýäň-de, birinjilik bilen içgide tutulanlar alyp gidilýär. Ikinjilik bilen ofisiant işleýän sen toý zalym bar diýdiň-ä işimde, dogrumy? Hawa, Toý hawa zalyň bar. ýokdumy? Ofisianty Bar, näçe, häzirem bar. näçä çenli işletýärdiň? On bire çenli. On bire çenli işletýän, sen ona çenli diýiň. On birden soň näme taksili öýüne ertip gaýtýaň ony ýa Ýa ýöräp men gaýtýarlarmy? diňle. Sen meniň Ýalan ofitsialny gürleme, zalyma Farhat. garyşma, men taksili elterin, maşynymda elterin. Ýöne biz içgili ýagdaýda tutulsak sagat ondan soň bizi alyp gidýä. Ýöne Gülnabat daň atýança näme pikir edýäň limonad içýä diýip. Hä? Äý, dogry Limonad etýä, içýämi içgili adama. Gülnabat? Ýo, dogry Gülnabat etýä, seň näme meň üçin içmeýän diýsene sen. içgilerimi Ekip, içýä. diňle, Seň seň meň iç ekip içmeýän seret, içgilerimi içýä bir, düşündiňmi? bir munçuk, Ony seň näme üçin alyp ekiz gitmeýärler? taýyň, aý bir munçuk, seň ekiz taýyňam gyz, meňem gyzjygym, e, gyzjygym bar, Hawa, ha. hawa. Şolar zorlanmasyn, içgi nemesinde bolan ýagdaýynda şolara bir zat bolmasyn diýäýen ýagdaýynda alyp gitýär. Ony priwetstuý, başga zada geçsene, ýaňky meň soragyma jogap ber. Ýa Prezident sen gelen meni wagty diňle indi näme üçin bärde şu diskursiýa hereket gidip edip otyra bilmediňiz? Türkiýäni. Bolýa başga zada geçjek dur indi. Näme üçin Türkmenistanyň başga zada? konstitusiýasynyň 29-njy maddasynyň migrasiýa hakynda diňle. Sen hiç bir soraga doly jogap berip bilmeýäň bileňogam. Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 29-njy maddasynyň 3-nji bölümine laýyklykda näme üçin Türkmenistanyň raýatlarynyň pasportlary 5 ýyl, 10 ýyl uzaldylmaly ýerinde näme üçin 1 ýyl, 2 ýyl 29-my? nezakonny Dur bir uzaldylýar? minut. Konsulstwa tarapyndan. 29-njy Näme üçin? maddadamy? Konstitusiýada. Hawa, 29-njy maddaň 3-nji Ýerlerini bölümini gör çalyşýan bolmasa. bolaýma 29-da başga zat ýazýar. Sen Raýatlara şonuň kanunçylykda 29-yň bellenen 3-nji bölümini tertipde gör diýýän men saňa. Üçünji bölüm diýilýän zat ýok bu. Konstitusiýada bölüm diýilýän zat Ýalan ýok. gepleme sen. Raýatlara 29-yň 29-njy madda ine 29-njy madda Eý, görýän bolsa Türkiýäni 29-njy madda. Aý diňle-dä bir Türkiýäni minut maňa näme seret. Meni diňle bir minut diňle. Sen Diňle. 29-njy madda Türkmenistanyň Konstitusiýasynyň 29-njy maddany görýäň. Men saňa migrasiýa hakyndaky kanunyň diýýän. Gowuja ýaz internede. Konstitusiýa Migrasiýa diýdiň, sen hakyndaky ilki kanunyň gürleýän sözüň 29-njy maddasynyň 3-nji bölümi Türkmenistanyň diýýän saňa. migrasiýasymy? Türkmenistanyň migrasiýasy dogry dälmi? Men saňa okap Hawa. berjek häzir. Çykarma. Kaka Oka. pratnyja okap bereýin. Oka. Türkmenistanyň Hany nirde bir ýyllyk uzaltmaly diýen ýeri bar? Okasana. Bolýar, Erkek garaşýan. boldan oka. Türkmenistanyň migrasiýasy. Migrasiýa hakyndaky kanun diýip ýaz. Bolýar, çykaraýmaň o, çykarýaňyz sizde şol neme bar. Ýok, seni çykarmaýas, sen oka şony, Migrasiýa hakyndaky kanunyň 29-njy bölüminiň e, maddanyň 3-nji bölümini okap ber maňa. Halka şu taýda görýän bir 105 adam okap ber. 29-njy madda dälmi? Hawa, Ýok, 29-njy çykarmaň maddaň ony. 3-nji bölümini okap ber maňa. Oka indi erkek bolýan bolsaň. Bolýar, Migrasiýany oka garaşda ýöne. tapaýyn-da. Migrasiýany okaýan. Sen bu gün tapmarsyň ertir obede çenli. Näme Işiňe üçin gelmeýär tapmaryn? sebäbi. Ne, ne, sen ony Sen tapmaýaň. işiňe gelmeýär. Diriliş geljek diýe. Bolýa tap sen tap oka oka tapdan oka. Ferhat bir bir mun sözüňizi böleýin. Diriliş geljek diýe men çykjak. Men maksat işim Tamam bardy. Nurmala bir mun 29-njy maddada 29-njy maddany Türkmenistan okasyn. raýatynyň Türkmenistandan gitmek we Türkmenistanyň gelmek üçin pasport resmi e, res resmi ýeje takom boldy. Hä, hä, ekonomist näme boldy saňa Türkmenistanyň sakoladyňmy? çäginlerdäki bor bir munçuk garaşyň ol. Türkmenistanyň çäginde e, çäklerinden daşarda hemişelik ýaşaýan Türkmenistanyň raýaty pasport almak üçin Türkmenistanyň daşary ýurt döwletindäki diplomat wekilhanalaryň we konsullyk edaralarynyň üsti bilen Türkmenistanyň Döwlet migrasiýa gullugyna ýüz tutulýar. Görkezilen raýatlara pasaportyň Türkmenistanyň Döwlet migrasiýa gullugynyň merkezi edarasynda resmileşdirilýär hem-de Türkmenistanyň daşary ýurt döwletindäki diplomatik wekilhanasynyň we konsullyk edaranyň üstüni üsti bilen gowşurylýar. Olar Türkmenistanyň çäginde bolýan döwürde pasaporty resmileşdirmek üçin migrasiýa gullugynyň edaralaryna ýüz tutup biler. Näme diýýär bärde? Bir ýyllyk uzaldyň diýýärmi? Iki ýyllyk uzaldyň diýýärmi? Ýok. Diňle indi. Bärde 5 ýyllyk diýenok. Dogrumy? Ýa tamam täze pasport beriň diýýärmi şoňa? Bitse pasportyň Täze pasport diýenok. Edaralaryň Ýa tamam pasportyny täzeden beriň diýýärmi şoňa migrasiýa? Ha? Migrasiýa gullugyna kim ýüz tutýa? Ýaňky seniň konsulstwadaky Merdan haramzada ortaçy bolup durup ýüz tutýa. Senem dokumendiňi tabşyrýaň, saňa täze pasport gelýä. Bu merdanlar näme edýä? 35 dollar pul alyp diňle. Farhat, därde täze pasport diýenok. O näl diýer men saňa göni okap berdim üçünjini. Sen täzelden oka, täzelden oka. Türkmenistanyň çäginde daşary hemişelik ýaşaýan türk hemişelik ýaşaýan Türkmenistanyň raýatlary pasaport almak üçin Türkmenistanyň daşary ýurt döwletindäki diplomatik wekilhanalaryň konsullyk edaralary üsti bilen Türkmenistanyň Döwlet migrasiýasyna ýüz tutulýar. Görkezilen raýatlara pasaportlar Türkmenistanyň Migrasiýa gullugynyň merkez edarasynda resmileşdirilýär. resmileşdirilýär diýýär hem-de Pasaportlar görýäňmi? Türkmenistanyň daşary ýurt döwletindäki diplomatik wekilhanasynyň we konsullyk edaralary üsti bilen gowşurylýar. Täze pasport diýenok, uzaltma degişli Eý, pulam. adam, Emma eý, olaryň çäginde Türkiýede men bolan diňle. döwürde pasaportyny resmileşdirmek üçin Ýa diňle, diňle. Obyçny pasporty uzaldyp berip otyr 2 ýyllyk. Ýok, dostum, dostum, ýok. Wena şertnamasy bar. Ýaz şo taýyk. Türkmenistanyň prezidentiniň gol çeken Wena şertnamasyndaky migrasiýa hakyndaky kanuny diýip ýaz. Onam görýäň häzir. Men Aý sen boşuna täze diýip gygyramok. gürlediň-ä, täze çykanow-a bärde täze pasport Täze bermeli pasport. diýenow-a. Saňa täze diýip ýazmana gerek ýok o taýda. Näme Nirde üçin ýazýar? Bir diýmeli ýyllyk indi zady? uzaltmaly diýip ýazýarmy? Duranda täze Hä? diýenok sen bir ýyllyk uzaltmaly diýip ýazýarmy? Ýa Aý iki saňa ýyllyk uzaltmaly uzaldyp diýip ýazýarmy? berýär-de şony, uzaldyp berýär şo pasportyň Ýa bilen ýürü daşary git ýurda ýa. çykyp bilýäňmi? Hä, ýürü git Äý ýa öz bolýar, agzyň işiňize bilen okadyň gelmeýince ýürü binamys, git. şermende. Öz agzyň bilen okadyň, haramzada, it ogly. Ýa çykarmaly dälsiňiz ýa men diýjem bardy. Nurmyrat görýäňmi öz agzy bilen okady kanuny ýöne şonam ýok bolanok diýe. Haramzada. Neçe gezekden beri bir zatlar düşündirjek bolsa. Yani. Yani öz agzy bilen okatdy, gulagyňyz bilen eşitdiňiz. Oo, Ölüden jan sorýaňyz o. Ölenden jan sorýaňyz. Men düşünemok Ferhat, kime näme düşündirýäň sen? Ýok, diňle, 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 diňle. Janyňy ýakyp düşünmejek adama gep düşündirip peýdasy ýok. Öz işine gelmese ol dogry zat diýmeýär, öz işine gelmese. Diňle. Häzir şu öz ýüzi düşer-ä. Şu öz ýüzi düşer-ä, bilýän pasport uzaltmaly bolar, ýene olar ölmese garrar. Olam gidip bilmeýär, gitse 100% sesimi eşidýän bolsaň sen hanow seňem çöpüňi döwüp türmä basýarlar Türkmenistanda. Çünki syýasy hereketiň ösmegine güýç-kuwwat berdiň. Ýok, Ikiýüzli oýun direliş oýnadyň. diňle. Ony seret, Direliş. olam gitmeýär. Iru-giç olam olam bar-a pasportyny uzaltmak üçin migrasiýa gullugyna ýüz tutar. Şo wagt seniň oňa okadan kanunlaryň şeýle bir okar, nokatma-nokat, nokatma-nokat, kademe-kadem. Başyna gelinçä bular boýun almaýar. Kyn günler Ýok, Diraç, başyna meniň gelinçä boýun men almaýar. diňle bir munt, bir munt diňle men çykjak bilen işim başyma. Munuň etjek işim meniň bärde öz agzy bilen haramzada kanuny okatdym. Gördüňmi kanunda nähili ýazylanyny? Birinjiden-ä okatdym, ikinjidenem şu taýda 110 sany adam ýaňy bardy. 110 sany adam şuny gördi. Hakykatdanam kanunda ýazylanyny men dokazat edip berdim. Meň niýetim şul, prosto biziň düşünmeýän käbir halkymyza, käbir milletimize, käbir watandaşlarymyza pa zakonny, konstitusiýa boýunça nähili edilýänini diktatoryň ýalakasynyň agzyndan eşitdirmek. Ýöne ol Ýene bir zat bize aýdayyn täze Merdan, bir Merdan sen bolýar. çykma bir men seň bilen Diriliş, gepleşýän. Ýagny diriliş bir minut dogan. kanunda Men az Diriliş, geljek bir minut diriliş, Ferhat bir bir minut zat dur sorajak. geljek az. Ferhat, Hä. Ferhat bir minut Geljek dur az, bir dogan. minut geljek, bir Bak, minut. Geljek siz ya, gürläberiň men senden geljek sorayım. az bir minut. Diriliş, gara men sana bir zat sorajak. Maksadyň täze goýan ýüzlenmesini gördüňmi? Men göremok, men diňlämok. Peýdasy ýok. Sen Çünki ýok. geregi ýok. Onuň ýok, gara, ol owadan ýüzlenme goýupdyr-da, adyňy, familiýaňy, ýaşaýan ýeriňi, telefon nomeryňa çenli goýy. Ol adam ýüzlenip internete çyk edämi? Internete çyk. Aýtjak, aýtjak zady owa aktiwiste katyldyň bolýaň da karoçe ýüzüňi Hawa. çykaryp. Ýagny dogry aýdýaň, Hawa. sudda aklawjy bar, garalawjy bar. Sudda Ýok. aklawjy bar, garalawjy bar. Şo garalawjy hereket alyp barýar. Biz aklawjy ol Ýok, garalawjy. ýok, Ýagny şolam ýalňyşdyň. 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 Ol adamlary-da edil bizler ýaly watan haýyny diýdirjek bol. Düşüneňizlermi? Aktiwist, aktiwistlere goşuldyň senem owa çykyş etdiň Ýok. ýüzüňi görkezdiň şon ýaly bir nämede-da düşünýäňmi? Ýagny Şunuň şo bolmadyk ýüzlenmesini bolsa gör. bir giden adam çykmazdy, şu Nurmyradam çykmazdy. Ýagny bizler bir ýyl mundan öň çykan wagty bir Nurmyrat ýokda. Şo bular şolar çykandan soň şular çykdyda. Ýagny Ýok, gözüňize estagfurullah, estagfurullah, men dördünji ýylym doly dogan, dördünji ýylym doly. Men gabat gelmedim Nurmyrat. Men Ýok, gabat Murat, gelmedim öň Nurmyrat. Murat Joraýew bilen giretdim men. Barty barty bu näme soň arada bir ýetik gitdi dana Täzeden bir ýerlerden çykyp geldi ýene. Ýok. Maksadyň ýaňy aýdýan sözi seret Türkmenistan demokratiýa ülke diýýär. Seret. Direliş. Nurmyrat sen kulaklykda wrode bu dogrymy? Ýok men gulaklykda däl dogan. Sen direliş. Ýok meniň ýa-da haýsam bolsa biriň telefonyňyzyň ýanynda başga telefon bardyr ýa kompýuter ýa telewizor bardyr ýa galonka bardyr. Daway şony men täzeden kapadyp Ses gelen ýokmy watandaşlar aýdyňlar kany. Seniň sesiň indi gelip başlady ýöne wyr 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 tutýa seret näme üçin ýanynda kompýuter bar bolsa ýa telewizor bar bolsa magnit özüne çekýä şo ses nemesini ara. Bir sany telefona bar ýöne. Aha ses ýatdy. Ses ses oý. Ha telefony ulansa. Telefony ulansa bolýa. Aha. Kapat kapatdym telefony. Ana indi oňat boldy. Aý gül ýalak boldy görýäňmi? Ýagny her bir zada aý ýene çykyp başlady ol. Bir düzeldi ýene başlady. Allah Allah. Heh telefon indi kapandy. Indi gowy boldy. Gelen ýokmy? Normalnymy ses? Oňatmy? E, Normal gürleşýär. Ýok, şu Nurmyrat gepleýär, onuň bir zat çykýar ýa. Nurmyrat ümsüm dur sen. Duran men çykaýyn da. Men çykaryn sen sen girizsene. Ne gowy ses diýýär. Dem alýar dedi. Indi geplän Batara. Ýok. Ses gelip oturanmy? Nurmyrat çykyp gir dedi. Ses bar dedi. Ses bar dedi ýa. Agam biziň efirimizde de ataka edýärler öýdýän şol. E bolýar temamyzy geçeli agam sese boş bereli. Ýagny demokratiýa diýýär bilýäňmi? Türkmenistan demokratiýa ülke diýýär. Adamlarymyz o arkaýyn bir çykyp öz arzyny derdini aýdyp bilenok bratok gizlenip öz arzyny derdini aýtýar her bir adam bilýäňmi maskaly açkyly. Dem sebäbi näme üçin şul? Eger Türkmenistanyň Eger Türkmenistanyň içinde, eger Türkmenistanyň içinde demokratiýa ülke bolan bolsa, adamlaram arkaýyn pikirini zadyny aýdan bolsa, bu günki gün kim internetde ýüzüni gizlärdaý? Kim gizlenip gorkup çykyş ederdaý? Her kim arkaýyn gürlärda. Aynen öyle. Bu Nirede Özbekistan demokratiýa bolýar ola? Žurnalistler barmy? Hany žurnalist žurnalistika işini alyp barýanlar barmy? Haýsy başlygy, haýsy prokurory baryp suda çekdiler ýa baryp sorag-jogaba çekdiler? Ýaňy ýaňy wideo koýup berdim-de, o wagtlar 50 kişimi 60 kişi bardy demokratiýa diýen ýurtda. Ýaňy gördüň-ä Nurmyrat, dogrymy? Hawa. Gördüm oba. Ine şolar söz azatlygyny ulanyp diýe biz diýe watanymyza diýe halkymyza diýe isýanymyz ýok ýönetenlere isýan bar. Bizde hem şonýaly ýönetenlere isýanymyz bar watandaşlar. Halka döwlete garşylyk ýok. Ine şu Gurbanguly Berdimuhamedowa isýanymyz bar bizeriň. Şoňa düşünjek boluňow. Diriliş. Bagtyk. Özbegistan respublika dogrumy? Türkmenistan respublika, ikisem respublika. Dogrumy? YouTube blogerleri bar. Bileňizlermi? YouTube blogerleri. Insanlary we olaryň içindäki bu watanyň hakyny ýen adamlaryň götüni açyp, olaryň aýbyny sözläp, ene şuny ýaly blogerler bar. Hany bizde on ýaly bloger ýoga? Ýoga ine reportaž prostoý primer ýaňky görkezen rolikde reportaž geçirip köçede-de köçede mikrofon tutup gepledi oturanlar. Hawa demokratiýa diýen ýurtda adam öz söz azatlygyny ulanyp açyk ýüzünem biziňki ýaly kapadyp ýa gorkup ýa hawa ýok primoý aýdyp oturan. Artyk ýaşyň ýetmişe geldi bırak didi koltukdan düş didi. Primoý aýdyp oturanda Hany hiç kim tutan ýok, aly giden ýok, basan ýok, öldüren ýok-a. E näme üçin bizler söz azatlygymyzy ulanan wagty bizleri hökmany suratda almaly, hawa, ýakmaly, döwmeli? Soň Sen ýene bir bütjede zat dagy bar. dişlediňmi? Nurman sen Türkmenistanda nirde işlediň? Ýok. Ýok dä nirde işlediň? Ýok işlemedim hiç ýerde işlämok men. Hiç hökümet edarada işläňok ýagny. Ýok. Bagtyýar agam sen nirde işlediň hökümet edarasynda işlediňmi? Nirde hiç ýerde hem işläm ýok ne hökümetde işledim. Hökümet edarasynda işleýänler ýagny býudjet edarada işleýän adamlara gazet, žurnal gelýär. Ýagny gazet, žurnalda-da Türkmenistanyň içindäki ähli maglumatlar we welaýatlarda bolup geçen hadysalar ýazylyp we şu taý surat bilen görkezilmeli. Emma welin gazet, žurnallarda hiç hili zat ýog-a. Gazeti açsaň haýsy gatyny açaýa žurnallara seredip görüň. Haýsy maglumatlar ýa telewizorlar iň bärkisi. Habarlary açýaň gül ýaly gazet gazetlary görýäň hemme zat gül ýaly. Nirde gül ýaly? Gül ýaly aýda gül ýaly gezip ýörse Türkiýede, Russiýada, Dubaýda, onda munda gül ýaly gezip ýörüs. Gül ýaly, halkymyz gül ýaly. Nurmyrat, indi ikimiz şu ähli kynçylyklary bilýäs, sebäpkäriň hem kimdigini bilýäs. Indi näme etmeli diýlen karar ýa sorag çykýar. Seniň pikiriňçe, halk näme etmeli, ýagny bizler näme etmeli? Näme niýetiň, pikiriň bar seniň? Ýa-da teklibiň bar? Aýdaýma. Aýt. Men häzir aýdyp otyryn, şu Özbegistanda bloger bar, dogry dälmi? Aha. Ýa oňa Özbegistan döwletiniň öz prezidenti rugsat berlen. Näme şu prezidentiň ady ýadymdan çykyp otyr. Rugsat berlendir-de. Meselem, ene şu garşy giden hökümete e, ýalakalyk etjek bolup garşy giden adamlaryň öýüne baryp, şol adamyň özüni tapyp ötünç soratdyr. Bizem şuny ýaly netijä gelmeli. Diriliş. Hä, diýmek duranda men düşündirin indi seň aýtjak bolýanyňy. Ýagny, şu Gurbanguly Berdimuhamedowy gereginden artyk öwüp, magtap hereket edýän adamlary bizler sorag-jogaba çekip ötünç soratdyrmaly diýjek bolýaňda, dogry dälmi? Aýnan şony etdirmeli. Bareň. Urmaly däl, sögmeli däl. Adalatly bareň. Ýalanmy? Bagty eke. Burmut bolýa bu seň pikiriň. Bagtyýar aga siziň pikiriňiz ine irginsiz iş alyp barýas irginsiz sosial mediada söz sözleýäs bir hili adamlara gerek däl ýalagam bolup görünýär. Siziň pikiriňizçe näme etmeli näme maslahat berip bilersiňiz? Meniň pikirimçe indi maslahat ine kim aktiwist bolarma ine şu taýda näçe san 150-den 78-e düşüp galdy. Ine şu taýda kim çykýan bolsa o düşmeli 100 kişi 200 kişi pişkom gitmeli ýöräp bara pişkom gitmeli ýanymyza hem habarçylary almaly hawa bu habar çekip gidibermeli. Может bärden bolmasa-da daşary ýurtdan bolmasa-da ýurduň içinden çykjaklar bolar. Meniň pikirim şol ýaly. Başga başga Mana birler birler ýerden ýeke çykan däl-a, çaýryň köki ýaly aga birlerim, dogry dälmi? Biram bara biram ine şu sanksiýa sanksiýa diýen ine şu şolam bir näme çykalga. 2-3 Onda muny ýaly eder. Onda muny ýaly ederis, direliş. Häzir sanksiýa ederis diýip otyrys. Sanksiýany göreli, sanksiýa nähili netije berýär. Olam biraz netije bermejek bolsa, Bagtyň aýdyşy ýaly, 300-400 kişi bolup ýöräli. Birinjiden döwletler döwletler bize rugsat berýär, kömek edýär. Ikinjiden hem biz ol baryp öz hereketimizi ýene dowam etsek, aýrylyşman dowam etsek, Türkmenistanyň içindäki raýatlar hem ýüzden 60-50 prosenti aýaga galar. Hem skamakara hem köçä çykmaly dökülmeye gitmeli sanksiýa hem sank ikisi hem birden bolmaly bilesenmi ikisi hem birden hawa sanksiýa garaşyp oturmaly потому что sanksiýanyň işi biraz uzun çekedi uzun dep iki aý üç aý может dört aý o çeker sanksiýa primeni gitmek üçin çelenj çekilmeli Men berdim direliş berdi sen berdiň kalany berjekmi bermejekmi iň azyndan 60 kişi 70 kişi gerek. Sanksiýa berjegem kim ine şu taýda hazir men beremen dedi ama berjek adla 70 kişiden berjegi bolsa bir 30 kişi ýa 20 kişi beredi. Challenge. Men şony aýtjak boldum. Käbir kişi biziň bir iş ederimize garaşýar. Diňläli. Çelenj çekilen ýagdaýda hem bar-a, ýüzüňiz orta, sosial media çykmady, ýutuba çykmady, tiktoga çykmady. Diňe şo suduň nämesine barýar, şo taýda görýärler. Wsýo, boldy, onuň üçin gorkmak gerekýän, ýüzümi orta çykararlar, soň maşgalam azar berer, onýaly zat ýok. Arkaýyn, gaty arkaýyn bolaweriň. E, biziň millet ýaman interesnyý Bagtyýar aga. Gaty interesnyý. Hem hak hukuk isleýär, hem adalat isleýär. Bu zatlar hem gizlenip isleýär. Bir bir aklyňa sygjak zatmy? Ýagny öz aramda oglanlar oturyp maslahat edýäs-da, eý diýýär, şular bir zat edäýseler eý bile, boş eýsede bir zat başaraýaňzok, bir zat edäýeňzok, ýollary bir açdyraýyň-a, gidaýeliň-a-ow diýýär-de. Eý, men aýdýan bile, näme diňe maňa gerekmi şol diýýän. Açdyrasyň gelýärmi? Bar çyk diýýän. Menem çykaýyn yzyňdan diýýän. Gara dogry aýdasaň neme direliş hem hak hukuk hem talap isleýäň hem hemme zat isleýäň ýöne gizlenip bara bu nereçe dogry wapşe nireçeli bir menim beýdip ýaşynyp korkup oturjak. Çykaý senem äý. Çyk senem. Ýaşman otur. Ýok. Men bir zat etmeli ýa, bir zat edip bermeli. Öýden çykyp berjek diýip bolma. Hemme Türkmenistan arkaýyn bolup rahat ýaşarlar ýaly edip berjek. Meniň ýüzüm zaten açyk eke mende de korkam ýok. Men tanam ýok Türkmenistan watanymyz diýeni. Türkmenistan watanymyz senem gelsene bir senden bir zatlaryň pikirleriňi diňlä göreli näme bir netije arzuwlarymyz bar hyýallarymyz. Sen näli düşüneň diriliş sen indi biziňkini diňlediň de bizem size senden diňläli. Sen nähili düşüneň? Nämäni? Şu aýdan syýasaty näli bir näli tarapdan Adamyň ýüregine baryp bolar bir iňňe ýa sokaýarlar-a ýa pyçak sokaýarlar öýle bir pyçak sokup bolarka diýjek bolýar. Nädende bir Eren biziklerde gynansakda bara men-menlik bar. Ýagny garaşyp otyrlar bilýäňmi? Häzir bizler bir ýeňiş gazanyp bara bal durmuşa batyrsak-da menem badym diýjek adamlar bar. Aýnan. Bilýäňmi? Men aýtdym-a-ow, men men bilýädim-a-ow diýjek adamlar bar. We şu wagt haýsy tarapa ýykyljagyny bilmän, kesgitläp bilmän ýören adamlar bar. Seňkiligem däl, oňkulygam däl. Ýagny diýýändirlerem çykan wagtam, men o taraplygam däl, men bu taraplygam däl, men öz pikirimi aýdýan diýýändir, bilýäňmi? Aslyýetinde ol öz ýüregini aýdýar, bilýäňmi, içindäki pikirini aýdýar. Emma ýene bir zady ýatdan çykarmaly däl. Ýagny näme üçin bizleri tankytlap we özi çykyp hereket edip söz sözläp, ýarawsyzlary görkezip we beýleki zatlary görkezip hereket edýär. Ýagny watan dönügi ýa şo aňry tarapdan aýdylýan töhmetleri üstüne almajak bolup edýär bilýäňmi? Ýagny bizleri ýalňyş ýalňyş maglumatlar bilen töhmetlediler. Emma bulara hiç kim jogap berilmedi. Emma indi biz jogap berýäs. Näl jogap berýäs? Türkmenistany şu wagt hiç bir döwlet basyp aljak bolanok. We türkmen raýatlaram gidip şpionçylyk edip olara maglumat berenok. Onuň üçin hem bize watan dönügi diýmekligiň gerek ýeri ýok. Ýagny biz muny düşündirmäne başladyk adamlara. Öň bolsa düşündirip berýän ýokdy. Agzyny ýumduryp bilýän ýokdy. A indi bizler çykyp başladyk, biziň duşmanymyz hem içerden, hem daşardan, hem gapdalymyzdan. O gözüň bu gözüňe duşman-ow. Adamlar nirä ýykyljagyny bilenok şu wagt. Watandaşlar Bize bar ha. Türkmenistanyň duşmany daşynda däl, içinde. Içinde olam ene şu Gurbangulynyň tohumy. Ýegeni, apasy, özi, enesi, atasy hemmesi şolaryň tohumy duşman ene. Halka duşman şolar bar. Şolar adam adam şeklinde bizi halk görýän bolsa bara be bu günlere düşmezdik bizler watandaşlar şo zatlara düşüniň how. Duşmanymyz diňe şu halkyň duşmany şo bara bizi daşymyzda duşmanymyz ýok how. Seret Hudaý. nädip gorkuzýarlar agam. Ýagny milisiýaleri gaýlary urup wideorolik esasynda ýaýratýarlar adamyň gözüni urman sökmän gorkuzýarlar ýagny sogan däl urman sökmän gözüňden ýaş dökdürýärä bizem wideoda zatda görýäsda aşgabatda gaýylaryň urulşyny milisiýalaryň urulşyny görýäsda eý bular gaýyny milisiýany urýar biz kim diýýäsda gorkmaga başlaýar ýagny gözeňize getiriň wideorolikler üsti bilen myş-myşlar üsti bilen adamlaryň sustuny ýagny gorkusyny aldylar bilen gözüniň oduny aldylar. Psihiki atak gurýada. Tabi tabi. Şol wideo men öz gözüm bilen gördüm Aşgabatda bolýan zatlary. Aşgabadyň içinde häzir şu wagt käkeläp oturan bar ýa käkeleýän. Baýramçylykda dolaşyp görsün hany, birinji parkda ýa TK bazaryň töwereginde satynyny tutup poýeza ýüklän wagtlary şörde gürläp bize sorag berişi ýalak bersin-de şo miliselere-de. Gaýrat tuba bolsa. Beribilmez. Kara Maksat ýaňy aýdyp geçdi-de. Helek etmesinler. Men şony şonuň üçin helek bolarman owa içeri alarlar diýip men şonuň üçin çykdym men bire orta özümi taşlap oda taşladym men. Maşgalamdan owa çoluk çojukdan şolary orta koýup men ýüzümi açyp çykyş edipman. Istanbul. Indi yza ýol ýok indi. Indi diňe öňe. Maksat ýaňy aýdyp geçdi. Aý nirde bara diýe biziň döwletde diýe gije on on birden soň diýe hiç kimi alan eşdem ýok diýe i birini alanyny ine katalaşka alyp gitýär-ä sagat ondan soň pyýan bolsa-da pyýan. O men bir gezek özüm bir gezek toýdan çykyp sagat on birde toýdan çykyp aýtdym bir pişkon pişkom ýüreýin bir sveži wozdukda ýöne özümi bilip durupman bara. E şo toý salondan geçen bolsam 100 metr geçdim welin gelip sakladylardan bara e içgili sen hawa içgili toýdan çykyp otman normal hiç kime azarym ýok bizarym ýok e bir sveži wozduh dem al dem alyp ýa bir bir arkaýyn gitjekmende pişkom ýok bolanok ýaşuly diýip bara men men gitmejekda olaram zor bilen mindirdiler Aý karoçi bir gije sakladylar da ana şo bir gijäň içinde ştrafyny töleseň çykýaň ştraf töleseň çykýaň menem aýtdym men ýagdaýym ýok enem atam ýok hawa e bir gijemde bir ýarym bir ýarym sutka sakladylar bara ahyry pulam töläm ýok pasportymam getirem ýok ah bizar boldulardan kowardylar bara meniň aýtjak zadym ene şo sagat ondan soň sen içgili bolsaňam özüňi bilýän bolsaňam seni hökmany suratda basyp alyp giderdiler bara Gitmejek Indi bolsaňam diňle. zor bilen basyp alyp giderler. Indi bu agam seniň başyňa inen hadysa ýagny sen kä kişi diýýändir halkyň adyndan gürle ýok sen şu wagt öz adyňdan gürlediň düşen hadysany gürrüň berdiň we hakykaty açykladyň şu wagt bikanun edýän hereketlerini aýtdyň sen öz başyňa gelen hadysany aýtdyň şu wagt. Ine bizlerem edil sen ýaly dertli adamlar. Ýagny seniň başyňa gelen hadysa biziň başymyza geldi. Şonuň üçin seniň bilen gürrüňdeşlik geçirýäs. Indi Nurmuhammet diňläli. Sende-de bolup geçdimi şular ýaly hadysa? Bizden bolup geçdi. Mesela gorky diýeli. Gorky Edil seň özüňde. Hawa, näme menem on ýaly ýagdaýlar köp bolýardy. O ýüzden men Türkiýä geldim-de. Men janym sykyla, sykyla. Birini gürrüň ber şu hadysadan birini gürrüň ber. Ya men geçenimi aýdasym gelmeýär-de. Allah Onda bilir, onda men Allah aýdayyn sana. Onda men aýdyp berýin sana men başyma gelen zady. Bizler diňe öňe seretmeli. Hmm. Çykmaly bolsa çykmaly. Çekmeli sanksiýa bermeli bolsa bermeli. Başga wariantymyz ýok watandaşlar. Hawa, menem şony aýtjak bolýan-da, gorky. Ine şu geçdi, ine şu taýa geldi, geçdi ýa bar geçdi, wsýo, hwatit bar. Ýok adamlarda umyt ýok agam şu wagt. Şony edenimizde-de bolmaz diýen düşünje bar. Seret, şony edenimizde-de bolmaz diýen düşünje bar. Ine men size bir hadysany gürrüň bereýin. Gije onada daňdan sagat altyda jygyldyga gitmek üçin ostanowkada duran wagtymyz gyryrdan eşikli polisiýa işgärleri gelip bizi oporna alyp gitdi jygyldykdan. O taýda-da er daňdan sagat ýedide ertdi oporna, agşam sagat sekizde goýberdi. Nämemüşin biz Mardan welaýatdanmyşyn çykmalymyşyn. Ahow içinde gygyryşdyk zat etdik. Nirde ba? Biz Türkmenistan raýat-ha. Bizi ostanowkada duran ýerimizde tutup alyp gitdiler. Ertir sagat ýediden agşam sagat sekize deňeç sakladylar opornyň içinde. 63 sany adam bolup awtobusda gitdik. Daşoguzdanam bar, Lebapdanam bar, Mardan, Balkandan her ýerdenem bar şu awtobusyň içinde. Bu nälet boldy onsoň? Ine size demokratiýa diýen ýurdumyz. Hä, nirden demokratiýa? Ine görüň indi, taç jygyldykda taçka sürüp ýören adamlary kowalap tutup, olara pul basyp, olar şo günki eden azabyny alyp galýardylar. Öz gözüm bile gördüm-ä, how. Taçka diýmesene, taçka diýme, adamlary Ahal welaýat, Aşgabat paýtagtymyzyň jaýyny salyberip, geçiň, ýaşaň diýen adamlary tutup, näl geläk edi? Ýoluň bu ýüzünden bir awtobus, bu ýüzünden bir awtobus. Ol adamlar işlemäne geldi. Ýene men Türkiýä müňde şükürler olsun. Men köp türkmenlerimden men türkmen bir erkegim çalışdym men de. Polisem polis, insanam köpüsi insan bulam. Köpüsem de yüzden 80 prosent insan bulam. Näli insan? Polisi içkilem gördü. Ay ýol bulayım, evet ýolu bulayım. Gidibilersiňmi? Evet gidibilerin. Ýöre git ýoluna diye. İyi tamam. Biz öz merkezimizde gezip bilmeýäs. Öz merkezimizde pikir ediňler. Öz dogry öz aşk ine Marydan Aşgabada barýaň Aşgabatda gezdirmediler gelip gelip nirde nirde Türkiýede Türkiýede dokumentsiz ýörepmiz ine gezip ýörepmiz hiç kim hiç zat diýeni ýok. Çelle üje çelle. Barmy ýokmy ýok diýsem bolýa git oba gidiber diýe Marydan Aşgabada barsaň ýa Lebapdan Aşgabada barsaň Näme sorap propiska propiskaň barmy? Bolmasa hem daway yzyňa dön. A bu nerden gepi by? Ýat ýurtda pasportyň ýok diýse goýberip dur dogan pasportyň ýok diýse türkmenmiň evet türkmen kardeşdiris ýürekdesiňizler diý gönderi ýa bular näme Agam köp adam bilýä ýolda yzda köçede onda munda telefonda ýende gürleşýänlerimiziň her birisi bilýä şu problemalary men habarsyz diýen adam ýokdur. Bilýärler ýöne umytlary ýok. Öňki durmuşmyka diýýärler bilýäňmi bir hili özgerişleri görenoklar görýäňä o nämeler guruldy nämeler üýtgeşmeler girildi şu wagt 2021-nji ýylda gözüňize getirip görüň o 2021-nji ýylda Konsullyk diýdimi nämemi dernek açypdyr äý şu bir reklama edýär şu bir adamlar tans edýär şu bir hezillik şu bir şadyýanlyk ýagny Türkiýede kösenen adam ýok ýaly edip görkezýär. Başga Türkmenistanyň içinde hiç hili problema ýok ýaly bärde oba dernek açyp Indi häzir şuny Türkmenistandakylara bir görkez Türkmenistanyň içindäkiler görsün eý diýjek-de eý maska-da ýok korona-da ýok ýollar näme ýaçyk diýlen bir howsala-da getirjek-de. Olary bilýän bolsaň şu wagt pikir edip gör Türkmenistandan Türkiýä geljek adam gaty kän gitjekde geljek adam kän. Bir zat sorajak dogan. Men maksatdan mysal etjek. Bizlere sizler ýurdy ýamanlaýaňyzda ýurduň aýbyny açýaňyzlar diýede. Mesela maksady bir türk sorasa. Ýurduň iýmiş, tamam, eýwalla. Neden geldiň? Okamana geldim. Neden gidibileňok? O soraberse ne diýerkä? Seret doganjygym, seret. Ýutuba çykyp Türkiýede Türkmenistany ýamanlaýaň diýýär-ä. Indi bir zady pikir edip gör, häzir biz Türkmenistanyň içinde ýutubda çykyş etsek bizi türkdäkiler görüp bilmez öýdýäňmi ýutubda? Hä? Türkmenistanyň içindäkilerden birinji görerler Amerikadaky, Orsýetdäki we Türkiýedakiler. Çünki burda internet gowy işleýär. Meselem men-ä Türkmenistanyň içinde ýutub kanalyma wideorolik ýükläýin siz görübem ýetişmersiňiz. Ýükläbem bilmerin daže. Aynen. Men şunu soraýyn da bu maskara diýmegiň özi öz öz özüne dera. Mesela maksat näme jogap tap bilek oňa. Koronavirus, koronavirus diýip alda bilmedi. Sebäp türk. Türk raýaty bizden güýçli. Ya Ýaşasyn Türkmenistan, ýaşasyn aktiwistler, ýaşasyn Türkmenistan, ýaşasyn aktiwistler. Ugratma agam, bizi goldap oturan adam. Agam bizi goldap otyr, göze gözeňe getir. El çarpyp begenip otyr. Siziň aýdýan zadyňyz dogry diýip otyr, senem ony çykaryp görýäň bratka. O düşünmediň sen o çepek çepekçilerden o çepekçilerden. Ýok, bizlerden agam, o bizlerden. Bizi goldap otyra şeýdip. Olaryň endigi şol. Ulan çepek çalmalymy? Bizedem çepek çalsyn, bizedem baş egsin. Dämi bize çalmaly, dämi çepek? A, gysganjaý bara bile, gysganýaň. Gysgalýarlar, gara çepekçilerden gysgalýar türkmen de. Çykardym men bara. Watandaşlaryň köpüsi çepekçilerden, çepekçilerden diýeni üçin men şol. Ýa köp erkek gara men aýdaýyn-da, köp erkek ýene dam aýdaýyn, kardeşim. Ýene dam aýdaýyn, basyp bas aýdaýyn. Siz bir türküň bir sähel bir sözünden gorkaýyňyzlardan bize dawranaýyňyzlar. Erkek boluňlar azjyk. Erkek boluňlar-ow. Türk bir sany türk öz aýlygyňyzy alybilmän ezelenip ezelenip çyk gaýdyňyzlar. Ezelenip ezelenip. Ýene biziň ýanymyzda çepek çalan bolýaňyz arkadagymyz diýen. Ne elim döwlinçe aýak çalgy çal. Ay sal. Dirişdik. Vallahi tamam billahi. Bize ne gerek. Boldy boldy efiri. Efiri bar. Boldy, boldy, boldy. Kän öwme, kän öwme meni wara. Öwseler bolamok. Näçe etaj diriliş. Ay Hudaýa şükür aý. Iki ýylda çykyş etýän birinji sapar öwdüler, elini çarpyp goldadylar wara Hudaýa şükür. Bu günlerem görmek bar eken o efirde wara. Bize günde diýler. Indi baka bisni başlady diriliş bak. Ýa ýa minnetdar minnetdar Allah razy bolsun. Murat, siz geleniňiz üçin Allah Allah razy bolsun pirmene. Menem Hepimizden, hepimizden. Allah büyüktür ya. Bir ýarym saat efir açjakdym men, şon ýalan boldy. Bir, bir ýarym saatdan hem köprak boldy. Hoş, nesip bolsa erteň işimiz bolmasa ýene efir açamyz. Nesip bolsa, nesip bolsa. Efir açamyzdan ýene şu işimize dowam paka adamlar daway menem goşulýan. Şu günem şo ýaňy aýtda Beko. Menem bizem size gatylýas. Ýöne şu wagt ýolda bizlerde. Internedem dogry dürs işlänok. Watandaşlarymyzyň bir näçe sanysy paçti bir on-on bäş kişi tutulypdyrlany Erzuruma kowarypdylar. Geri gönderme merkeze kowarypdylar. Şolar ýolda gel oturan kowardylar dedi. Ýolda gel oturan ýerde girdi dany biz sizi goldaýas karoçi biz size gatylýas. Ine ýanymda-da girjekler bar, gepleşjekler bardy. Ýöne Ýanymyzda adam kän diýdi, awtobusyň içinde kän gürleşip bilemiz ýok diýýär. Bolýa aýtdym, ertir giriň hökman gepleşýäs, gürleşýäs oba. Şolar gowarypdyrlar şolary geri gönderme merkezinden, ondan soňra näçe gün, dört günmi, bäş gün saklap obratno go gidiberiň diýip serbest bırakdylar-da. Bir zat aýtjak watandaşlar ýene goşulyberiň diýdi-de, goşulybersin diýdi-de, biz mafiýa ýa zat däl, biz hakyň öz hakymyzy soraýan bir adamlar bizler. Ýene ýalňyş düşünmäň, mafiýadyr diýip. Derdine derman gözläp ýola çykan türkmen raýatlary, şeý diýip aýdaý, derdine derman gözläp ýola çykan türkmen raýatlary, bizler bilen ýoldaş boluň, bile ýol ýöräliň, agzybirlikde öz watanymyza Ýöräliň. Ha, ýöräliň watana gideliň. O ýadym gitdi bana. Vallahi ýöräliň. Görüşýänçä. Ýaşasyn Türkmenistan, ýaşasyn aktiwistler. Allajana şükürler bolsun. Görüşýänçä. Janyňyz sag bolsun. E, näme boldy? Birden ikisi hem çykyp gitdi. Meýli watandaşlar, bugünlikçe şun ýaly bir efirimiz Ýok ýok dogry Fede köpçülik bolsa hiç zadam edebilmediler bara. Kowduňa do. Men çykaram ýok bilmesem ikiň birden birden çykdyňyzlar bara. Agzy bir bolsak watandaşlar hiç kim bizlere hiç zat edebilmedi. Ýöne sanymyz köpelmeli. Sanymyz köpelse bara hakykatdan hiç kim hiç zat edebilmedi. Bolýa bolýa Narmyrat. Bolýa watandaşlar Taňry ýalkasyn efirlere geleniňiz üçin nesip bolsa ertirem dogry dogry ertir ertir bolmasa biri gün oşum iki üç günden efir açamyz hoşmy dawaytse onda hemmäňize. Gijäňiz rahat bolsun. Efiri kapatdym men onda. Sag-amanca watandaşlar.